189-njy jelese sorag-jogap bölümimizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, gelip ýetdik sorag-jogap bölümimize. Öňki tertipde ýalak bir tarapda TikTok bar, o bir gapdalda-da Instagram bar. Instagramdan-da bollugyndan musulman doganlarymyz ýazýarlar. Olaň soraglaryna inşallah taala men elimden gelýän bolsa jogap bererin. TikTokda-da şeýle. TikTokda-da Türkmenistan hatynda ýazylýar. Elbetde Türkmenistan dilini men özüm beter owadan okyp bilemok. Oň şo taýdan başga kim musulman doganlarymyz gelýärler, kömekleşýärler. Şu formarahym bir soraglary zatlary okap bize arkalaşmakdan üçin gelýärler. Inşallah men başardygymdan soraglara jogap bererin. Muhammetjan, Assalamu aleýkum. Aleýkum essalam ahuna. Muhammetjan sen soraglary okyp ber. Inşallah sorumyza başlaly. Bolar. Dostuňa bir adam bilen gatnaşma, ol erbet adam diýseň gyýbat bolýamy diýýär. Musulman doganymyzyň bir soragy şy ki bir bir dostuna falany erbet adam, teleki adam, şo bilen gatnaşma diýip aýtmaklyk aýa gyýbat hesap bolýamy? Dykgat ediň öde gyýbat diýip nämä diýerler, töhmet diýip nämä diýerler, pygamberimiz şony sorapdyrlar. Pygamberimiz şony sorapdyrlar, gyýbaty sorapdyrlar. Pygamberimiz diýipdir-de, gybat diýenleri musulman doganyň yzyndan bir zat aýtsaň, o-da şony eşitse, gyn görjek diýipdir-le. Şoňa gybat diýerler diýipdir pygamberimiz. Sen musulman doganyň yzyndan bir kep kepleýäň, bir zat aýtýaň, şo eşitse şony gyn görjek. Şo gyn görjek bolsa şol gybat diýipdir. Onsoň sahabalaryň biri ýa Resulallah diýipdir, şo aýtýan zadyň şonda bar bolsa näme diýipdir. Onda bar bolsa Gybat ýok bolsa töhmet diýipdir diýip. Onsoň şu taýdan gybatyň özi bir ulakan bir günäkärçilik. El-gybetu eşeddu minez-zina diýipdir pygamberimiz. Gybat etmeklik, başga bir adamyň aýbyny, iradyny beýle-şeýle aýdyp, yzyna ýamanlap ýörmeklik, ol zynadan-da teleke diýipdir diýip Hudaý saklasyn. Şol näme diýip, şol bu taýda bir musulmanyň abraýy ortada-da, sylagy ortada. Bir wagtda pygamber Hudaý salam şu Mekgäni gözläp, Eý, Mekge sen şugadar sylagly, hormatly, ýöne imanly adamyň ady, abraýy, hormaty, gany senden-de sylaglyrak diýipdir diýýär. Bir musulmanyň abraýy şugadar Hudaý Tagalaň ýanynda sylagly. Onsoň şo taýdan haýsy musulman doganyň yzyndan keplesek, o aýtýan zadymy onda bar bolsa, o näme bolýar? O-da şony eşidende gyn görjek bolsa, bu bolýar gybat. Aýtýan zady onda ýok bolsa näme bolýar? Bu bolýar töhmet diýen. Mäzende şu wagt öz türkmençiligimizde bar-da, sen Äý, falany, beýtme, sen yzyndan kepleýäň-ha, gybat bolýa-ha diýýäň-da, gybaty däl, sypaty diýýän ol bilde. Indi sypaty näme, maňa aýtýan adam bar diýip batdygy-da, şu bar bolsa şo gybat bolýa-da. O şo torun ýok bolsa näme bolýa, töhmet bolýa. Elbetde bir gürrüň bar. Ymam Gazali rahmetullahi aleý, Şafii mezhebiň alymy, ýaňky Ihýa Ulumuddinde we Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý, Maryfyl Kuranyň Sure-i Hujuratyň eýni şo gybatyň aýaty gelýär-de, ki gybat Allah Teala şo-da bir öz doganyň etini etini iýen ýalak diýipdir gybat etmeklik hakynda. Eýni şo tada alty neferiň yzyndan gürrüň etmekligiň aýby ýok diýipdir. Alty neferiň yzyndan gürrüň etmekligiň aýby ýok diýipdir. Biri kim? Zalym patyşa. Zalym patyşa bar. Ol aslynda millete zulum edip gezipýär. Biz yzyndan gürrüň etjek. Hawa, içimiz ýanygly, hakymyz iýgili. Ha, şo suratynda muňa, muňa gybat diýilmeýär. Ikilenjiden, sen bir fetwa sorajak bolýaň. Falany şeýle şeýle bir iş edip gezip ýör. Ala şu dogrumyka, dogry dälmika, bilesiň gelýär-de. Şol işi özüň edesiň gelýär. O şol nagat adamyň daşjagyna üýşüp duran, şoň iş etýän dogrumyka, dogry dälmika? Fetwa bir soraýarsyň şeýle şeýle, şu form bir falany biziň mansagymyz şeýdip gelip ýaşajyra, şu dogrymy ýa dogry dälmi? Munda-da aýyp ýok. Gyzabata barýarsyň, ahun mollalara oturyşýarsyň, hulasa ýatýa barýarsyň. Oň şonda onda-mundan at çekmeli bolýar, hakyňdan defa etmeli bolýarsyň-da. Şunýalak ýerde-de at çekmeklikde aýyp ýok. Şonda-da haky ýerine ýetirmeli bolup dur. Dördülenjiden-de bir ahun, haýsy bir alym bolsun, ady ahun bolsun ýa bolmasyn fark etmeýär, milletiň arasynda bedgat ýörtüp gezipýär, milleti kofra çagyrýar, şirke çagyrýar, bedgata çagyrýar. Şol ahuny millete tanytmaklyk. Palany, palanyňa şikes ben şeýle-ha, ştal henefi mezhebe görä-de, etigadynda şu gürrüň bar, logmasynda şu gürrüň bar, topçulygynda bu gürrüň bar. Şun şu gadar ýagşy niýet bilen, yhlas bilen, ýamanlygymyz ýok ol adama, şol adamy millete tanytmaklyk. Şu-da bir wezipäň biri. Bäşinjiden, milletiň arasynda onuň-munuň başyna papak geýdirip berli bar, külä geýdirip berli. Hakyny iýýär. Şo suratynda onuň-munuň namysynyň yzynda bir telekeçilik edip gezip ýör. Sende habaryň bar şoň bolup beren ýagdaýyndan. Oň yzyndan aýtmasaň, o milleti gomrah etjek ýoldan çykarjak. Şo suratynda dostuňa, ýaryňa, palança bärik gel gardaş sen palanyň ýanyna barýaň, şo şijire-ha, bijire-ha diýip, seň gewräňi çek-ha diýip, oňa ýamanlyk niýetiň ýok. Niýet ýüregiňde garazyň ýok, ýüregiňde mereziň ýok. Ýöne şu musulman doganyň şoňa tanyman şoň ýanyna gidip gelip dur, sen şo taýdan barýarsyň, aýtýarsyň, Munda-da musulman doganlaň bir aýyp ýok ýaly. Ýöne bir iki zada beter habardar bolmaly. Bir-ä şi şu zatlaň ugrunda yhlasyňa habardar bolmaly. Ýa men gürrüň başynda gördüm, ol ahun aga, türkmenistançy bir ahun, ölle penşenbe gün öwrüp gelýär diýip gürrüň beripdir. Men-de şoň gürrüňini açyk özlerine millete gulak asdyryp baram şu suratynda açyklap kök edip dur. Näme üçin şu ahun agany kök edýär? Millet ahun agany tanysynlar. Aňa şu ahun aga şu etigatda. Millet şolary tanymaly şulary. Biz olary ýamanlygymyz ýok ýani. Şo suratynda şeýle bir bäş ýerini aýtdym, o biri ýadyma düşenak. Şunýalak ýerlerde başga biriniň yzyndan gybat etmeklik, ýa gybat hesap bolmaýar-da, ýöne aýtmaklyk ki ýamanlamak bolýar, gybat hesap bolmaýar. Türkmen bolsaň bir zat düşünipdir. Türkmen näme diýýär? Ýagşy iş bozmaly däl diýipdir-de türkmen. Ýagşy iş bozmaly däl näme? O senden wagty gelýär palany, palanyň gyzyna köýnekençilik beripdir. Sen-de gitýäň obasyna, Halasa barýarsyň, soraýarsyň, ideýärsiň. O şeşe-da senden hamana meň obamdan başga bir erik biri gudaçylyga barypdyr. Meň obaçym da indi men tanaýan da ol aňyrdan zeň urýar maňa. Amanlagyň palany näçe adam. Men-de bilýän şoň notatlygyny, binamazlygyny, bir zatlygyny. Şu sada aý bu-da ýagşy iş pozmaýyn diýip aýtmasynlyk dogruja hyýanatyň özi ýaly. Sen öz özüňe bassa bar, gyzyň bar, gudaçylyga gelipdirler palan ýerden. Sen-de dostuň bar name diýip soraýarsyň. O-da bilip dur aýdanak ertir gün seň gyzyň betbagt etýä hyýanat bolarmy ýa bolmarmy. Onsoň şo taýda maňa ýagşy iş diýip aýdylmaýar. Şunýalak bir belli-belli ýerlerde biriniň yzyndan gürrüň etmeklik hiç bir aýyp ýokam şu taýdan soragyň gysgajyk sorag näme boldy hawa bir musulmanyň doganyň görýän palan ýerik barýa bozgully ýer palança bärik şujra şujra diýip aýtmaklyk muňa gybat diýip aýdylmaýar. Hawa şeýle Muhammetjan. Ahuna, ýene bir sorag. Meň işim ugruna bolanok, näme etmeli, maslahat beräý diýýär. Işim ugruna bolanak diýip kän maslahat soralýar wada işiň ugruna bolmasyzlyk näçe sebäp bar awwalky sebäp bäş wagt namaz ýanyňda metjit bolsa bäş wagt jamaat bilen namaz iň ullakan nusga şu Pygamberimiziň öz mubarek sözünde gelýär haýsy bir adam Bäş wagt namazyna gaýym bolmasa, metjitde bolsa o-da şo namazyna gaýym bolmaklyk. Metjitde bir adam bolsa metjidiň ähmiýeti nagadar, jamaat bilen okymaklyk namazyň ähmiýeti nagadar, seň ýanyňda metjit bar, sende janyň sag, keýpiň kök, ýatyp galan zadyňda ýok. Dünýäň işine meşgul bolup metjide barmasaň, öýde okysaň, okan namazyň asyl sogaby ýok. Çagyryp dur-da. Çagyryp dur habarymyzyň Pygamber Mukaddes näme diýýär? Üç nefere Allah Tagala lanat etýär diýýär. Üç nefere Allah Tagala lanat etýär diýýär. Rahmatyndan daşaltýar diýýär. Biri kim bir zenana düşegine çagyrylanda gelenak. O biri kim? Bir ymam, millet şondan narda din taýdan zoruna salyp ymam bolýar diýýär. O biri kim? Metjit çagyrylyp dur azan, metjide barmaýan adam diýýär. Onsoň şo däl öňe-de şu günoňşuň oňmasyzlygynyň awwal başdan şu bäş wagt namaz, metjit bolsa jemaat bilen. Şol pygamberyň bir hadysynda gelýär, haýsy bir adam iki bäş wagt namazyna gaýym bolmasa, Allah Tagala şoňa on bäş form azap berjek diýipdir. Awwalky bäşisi näme dünýäň gürrüňi. Awwalkysy näme dünýäň dünýesi daraň direň bolar. Işi oňmar diýipdir. Ikilenjiden ýüzi gözünde iman nury bolmar diýipdir, gowy adamlaryň nury bolmar diýýär. Üçlenjiden, dogasy kabul bolmar diýipdir. Dördlenjiden, beren sadakasy kabul bolmar diýipdir. Bäşlenjiden, başga musulmanlar doga etse, şoň hakynda o-da kabul bolmar diýipdir. Munuň hakynda uzak gürrüň bar. Öljek wagtynda, gabryň içinde, çykanda, o ahyrda-da kyýamatyň şo maňlaýyna kafir ýazgylýar. Bir adam biiman gitse, oň iman, bagyşla, bir adam binamaz gitse, biiman gitjegine hiç bir şek ýok ýaly. Onsoň şu taýdan oňa dykgat ediň. Günoňşuň berekedi bäş wagt namaz jamaat bilen. Sen bäş wagt namazyňa bar. Jamaatyňa bar. Pygamberimiz aýdypdyr-da, her kim bäş wagt namaz jamaatyna gaýym bolsa, Allah Tagala şony bäş wagt sylajak diýipdir. Awalkysy dünýäň daryň dininden çykjak diýipdir. Namazy dogrulamaly. Namaz iş bitirer, binamaz işi ýitirer diýýär. Namazyňy dogrulamaly. Namazy gawadyp okymaly. Rukusyny, seždesini gawadyp okymaly. Namaz okaňda düşünip Hudaý Tagala näme diýen diýip ok, bilip okymaly, ýuwaş-ýuwaş bolar, bir oradan bolmaz. Ýöne şoňa gaýym bolupdyr hem bäş ondan soň doga et ýa Rabbi Alla, pygamberiň şeý diýipdir ýa Alla maňada günäň şoňa giňişlik ber diýip sen aýt, eger osam bolmasa osam seňki ýol osam ýa. Ýene bir zatda bar, elbetde tejribesini aýtýan munda. Dünýäň ugruny işleýäňde hesap etmelilerden. Hä bul aýda palan çalýan, ol aýda-da palan çalýan, alty aýda-da beýle bolýar diýip, şeş-şeýle hesaplasaň düňderýändir-de beýle diýip, bolýan däldir ýaly. Hesaplasaň hesapla ýa Rabbi Alla az bolsun kän bolsun bereket ber diý öe gidiber. Hudaý tagala gawy berer. Oň şo suratynda ýene-de bir zat eke sebäp bolýar, günoňşuň daraň direň bolup işiň oňmasyzlygyna Pygamberimiz näme diýýär, Innel mer'e le ýahrumu miner rizk, Adamzadyň ogly diýýär, ryzkyndan mährum bolýar. Hudaý tagalaň berjek diýip goýan zadyndan ene mährum bolýar. Näme diýip? Bizzenbi ýusibuhu eden günäsi derekli diýýär. Onsoň şu taýdan günäden gaty görämizi çekmeli. Muzika eşitmeklikden, teleke film gözlemeklikden, mährem namährem raýat etmeslikden, sakgal syrmaklykdan, şoňa meňzeş bar ýakyn bir arak içgi ýene bir zat etmeklikden günäden göwrämizi çekmeli, gawy adamlar bilen gezmeli, teleke adamdan göwräni çekmeli, inşallah şu zatlaryň bereketine işimiz inşallah ýüzde-ýüz oňar inşallah. Ahun aga ýene bir sorag. Talak berilmedik aýal başga birine durmuş çyksa nähili bolýar diýýär. Hä. Bir sorag şy talak berilmedik aýal başga bir adama durmuşa çykmaklyk dogruja zynaň özi-dä. Ol-a başga biriniň zenanasy. Başga biriniň zenanasy barka başga bir adama çatylmaklyk dogruja zyna ýagny. Asyl dogry däl. We zyna günah kebire. Bu ulamalar men näçe däne kitapda okydym. Mektubat Ymam Rabbani rahimahullada okydym. Fezail Amal diýip bir kitabymyz bar, gowy kitaplaryň biri, onda-da okydym. Ki günah kebire bir adam atdy bolsa, atdy günah kebire bilen ýaşap ýa, ýürekden-de gynananak. Şol adamda ahyr demde biiman gitýär diýipdir. Dogruja jähenneme gitjek diýen. Ol şeýle bir zatdan gaty göwräni çekmeli, toba etmeklik gerek. Hawa. Ahuna ýene bir sorag, gurbanlyga alan goýnuňy öldürip kilesini çekip görseň günämi diýýär. Hawa şy bir adam gurbanlyk alýar, soňram marahym etini çekip görýän bir aýp ýok munda. Bir irat ýok näçe kilo çykanyny biljek bolýaryn-da. Ýöne beýle şeýle pahyrlanyp meňki palança çykdy, meňki palan boldy diýip başga kişileri basmyrlap Olary kemsitdirip bir zat etmeklik dogry däldir. Ýöne özüň bir bilesiň gelýär-de näçe çykanlygyny. Munda bir aýyp ýok. Ahuna Eýranyň niresinden siz diýä sorag beripdirler. Hawa men Kümüşdepeçi men. Kümüşdepede oturýan şi Bender Türkmeniň gaýra tarapy Akgalaň aşak tarapy bizden aşakda dige derýa bar başga oba ýok ýani. Gaýramyzda Türkmenistan derýasy, derýaçasy, aşagymyzda derýa, şu suratynda Kümüşdepeçi men şu wagt. Hawa. Şu wagtlaýyn nika, wagtlaýyn nikaň ýokdugyny bilýän, emma şuny aýatda Aý şu wagtlaýyn nika delil getirýänem bar diýýär ahuna. Wagtlaýyn nika näme bolýar? Delil getirýänem delil. Hawa, wagtlaýyn nika näme menzur näme şoň? Wagtlaýyn nika bar. Hawa, ýagny hamana bir aý, iki aýmy? Wagtlaýyn, meselem wagtlaýyn srok bolar. Hawa, şonda bir ýyllyk nika bar şonda alaka. We-de musulman doganymyzyň biri diýipdir, wagtlaýyn, wagtlaýyn nika etmeklige-de diýýär, delil getirýän bar diýýär-de. Dykgat ediň musulman doganlarym we-de, eger delil getirmeklik her bir zadyň dogrulygyna delil bolýan bolsa, onda iblis-de Allatagalaň öňünde Adam ata sežde etmänine delil getiripdir şo. Näme delil? Nä Adam atana sežde etmediň diýipdir Hudaý Taala, onda meni otdan ýaratdyň, muny palçykdan diýipdir. Eger her kim öz getirýän deliline görä bir zada biz dogry diýmeli bolsak, onda bar ahym biziň alyp barýan ýolumyz dogry iblisiň ýoly bolýar. Biz delil getirmeli, gürrüň ýok. Ýöne Kurandan delil getirmeli, mujtehitleň aýdyşyna görä. Hadysdan delil getirmeli, muhaddis fukahalaň aýdyşyna görä. Şonda şu delil delil bolup düşýär. Gysgaça bir dessan aýdaýyn. Öňde bir är-heleý urşup, gazyň ýanyna barypdyrlar diýýär. Welin, şu wagt bütin ummaty yslamda hemmesi Kuran diýýär-da, hemmesi hadys diýýär. Şularyň içinde, bagyşlaň, haýsynyň alyp barýan ýoly hak? Muň ilerki gaýraksy ýok. Hemmesi Kuran hadys diýýär. Delil getirýärler. Hak ýol tapjak bolsaň, ýekeje iki iş etmeli. Birä doga ediň Hudaý Tagaladan. Ýa Rabbi ýa haky köke. Muň hemmesinde kellesinde selle bar, sakgal bar. Pygambere meňzeş don geýipdir. Ýa Allah haýsy hak muň? Ýa Allah menem garaça adam. Ýa Allah maňa haky köke, dogryny köke diýip özüne ýalbarmaly. Bir-de Hanefi mezhebiň fukahalaryndan, mujtehitlerinden maňa ýazyp ber diýmeli. Öňde bir är-heleý urşupdyr diýýär. Dykgat ediň öze, näme diýip men mezhep gerek diýýän. Nädip mezhebe durmaly diýýän. Şony eger biz mezhepden çyksak, mezhepden soramasak şu Kuran bilen, hadys bilen bizi ýoldan çykarýarlar. Etigadymyzy haraplaýarlar, amalymyzy haraplaýarlar. Bir är-heleý urşupdyr, gazyň ýanyna barypdyrlar. Gazy maliki mezhepmişdik. Är-heleý-de maliki mezhepmişdik. Salypdyrlar gürrüňi. Gazy ahyr bulaň aýtýanyna gulak asyp, hökm etjek diýipdir. Ýöne diýipdir, Kurana görä, hadysa görä hökm edeýinmi? Ýa Ymam Malikiň mezhebine görä diýipdir. Oňam şo zenana akyllymyşdyk. Şo zenana diýipdi ýa, Gazy aga diýipdir, şo Kurana görä-de hökm etme, hadysa görä-de hökm etme, kime görä hökm edeýin onda? Şo Ymam Malikiň mezhebine görä hökm et diýipdir. O näçe diýipdir, Hudaý bilen pygamberden göňe çykdym-a diýipdir. Onda ýok, Gazy aga diýipdir. Hudaý bilen pygamberden kim göňe çykjak? Kurandan göňde kimde kime delil bar? Hadysdan göňde kime delil bar? Ýöne Gazy aga diýipdir, weli şuňa pikir et. Gazy aga diýipdir, men seň Kurandan, hadysdan öz duýgyňa görä düşünip fetwa berýäň, men saňa etimadym ýok, men seň ylmyňa etimadym ýok, men Ymam Malike etimadym bar, şoňa ynamym bar diýipdir diýýär. Düşündirip bildim aýtýan zadymy? Her kim delil getirmek bolsa, her kim delil getirer. Emma Kurandan, hadysdan fetwa berjek adama bir şeraýat bar. Kurandan fetwa berjek adamyň 27 däne ylmy bolmaly. 27 däne ylym gerek bir adam Kurandan tefsir edip-de fetwa berip başarsyn. Hadys bir adam hadysdan eger fetwa berjek bolsa, her bir hadysyň özünde bir hadysda 160 dan eýräk şert bar. Bir hadysdan fetwa berjek bolsaň, şoň 102-lenji ýa 101-lenji şerti näme? Şu aýdylýan hadysyň Seýi Buhary Muslimde bolmaly. O galan şertler näme, başdaky şertler näme? Men-ä bilemak. Bütin Türkmenistanda-da hiç kim bilenak. Türkmenistanda-da hiç kim bilenak. Kim bilýär? Mujtehitler bilýär. Geçen ummatlar geçipdirler, düzüpdirler, elekden geçiripdirler. Onda şol delil maňa saňa delil bolýar musulman dogan. Oň sözüň gysgasy, o-da ýaňky wagtlaýyn nika diýip duran zadyň Kuranda fukaha mujtehitleň öz aýdan zady bar. Sure-i Mu'minun on sekizinji paraň baş ýagynda Allah tebarek we taala haýsy zenana size halal, haýsy zenana size haram illa ala azwajihim bir-ä zenanaň saňa halal, ew ma meleket eýmanuhum ýa o zamanda keniz barmyş keninleň halal, şol ikisi halal diýipdir. Femen ibtega warae zalike, haýsy bir adamyňky öz jynsy gatnaşygyndan çirim aýalyndan başga birine barsa, ýa öz musulmançylykda keniz barmyşdyk şondan başga bir zada barsa, femen ibtega warae zalike feulaike humul adun, Allah Tagala şola zynakar diýipdir. Kim aýtýar? Kuran aýtýar. O Kuran ştada men öz duýgymam ýok, dört mezhebiň fukahalary, dört mezhebiň fukahalary şuňa bilkul haram diýip aýtýarlar. Ha, oň şu taýda malahyň öz duýgyňa görä, öz düşünişine görä, o maňa saňa delil bolmaýar. Haka ýetjek bolsak musulman doganlarym şu ýoly şudur göze doga edeli ýa Alla haka ýetir diýip, haka hedaýat et diýip aýdylýan gürrüňleri ara gürrüň düşen zatlar barda, o dogry, o dogry däl diýip dur. Ahun aga maňa ýazyp berdi. Mohurda urup berdi men kök etjegim bar diýip. Fakat sen şoňa şeý diý şoň ýüzi gözüň göz bolsun ýüzi gözüni. Ýüzi gözüňe saralyberse, soluberse, Gyzaryberse bil aýtýan kibi öz jübsünden, mezhebi öz mezhebidir, nebsiniň mezhebidir musulman dogan. Ýok, bolýa mugallym diýipdi Barahym saňa inälekem falan kitap falan seffe, inälekem şeýle meh bu-da mohr, git kime kökeden kökeda diýse, sen bil ki şoň alyp barýan ýoly hakdyr ýaly. Şu forum. Hawa. Ahuna şu hadys dogrymy? Öwülýäň başynda durup bir ýumrukka çakan ýalaka dursaň näçe zatdan ybadatda haýyrly ýa şu hadys sahyhmy ýa mewzumy? Musulman doganymyzyň biri bir hadys bejeripdir eşidýäňmi? Bejerilen hadys ekende bärde ýalanam bejeripdirler. Bir hudaýlykly adamyň ýanynda bir ýumurtga bişer mygdarça oturypda bara hem şolaň ýanynda bolsaň şu forum şu suratynda küle günäleň ýuwuljak zat etjek şu suratynda bara hem bir gabra girseňde süňküň çüýrüp gitjek şu forum bir dereje boljak diýip bir zat bejeripdir. Biziň şu ýerde Ýolma Salýanymyzda bir gün ahullaň biri meň Bert dädem bar Bert dädem bar Ýolma taýfaň olakan tagsyry. Men-de bir mutdat elinde ders okydym. Oň Bert dädem bärde oturanmy baş ahulla otyla aň ýaş ahullaň biri çykypdyr-da gürrüň beripdir. Şäki ölüleri çagyrmaly diýip berilen gürrüňler şi. Gabryň başyna baryp bara hem ölüm ölden dilemeli diýip berilen gürrüňler şi. Mowlut hany bir zat diýip millete şuporym ýok harja goýup berilen gürrüňler şi. Oham gürrüň bermän durdy şeýle şeýle eýni ýaňky gürrüň bir bir adam bir hudaýlykly adamyň bir ýanyna bir barsa bir ýumurtga bişer mygdarçada şoň ýanynda bolsa ol öler gider Şu suratynda hiç bir oňa günä ýazylmar, palan etmer, o, dogry jenneti edip goýupdyr diýýär. Berkden şeýle gözläp oturan ýaňkyny. Onda baş iş edip bermeli-dä onda diýipdir dagy. Şonda näme diýjegini bilmeýän diýýär, ahyr menberden bir hormaga düşüp, öwrüläp-de menbere münmedi diýýär-de. Ýa bular bärden bejerilen gürrüňler musulman dogan. Eger bir hudaýlykly adamyň ýanyna baryp-da bir ýöne bir durmaklyk bilen gawy bolmaklyk bolýan bolsa, dereje bolýan bolsa, onda Kuranda sure Munafykun bar. Iza ja'akel munafikuna qalu neşhedü inneke le rasulullah wallahu ya'lemu inneke le rasuluh wallahu yeşhedü innel munafikine humul kazibun. Munafyklar bar, ady musulman, pygamberiň ýanyna gelip durupdyrlar. Hudaý Tagala şolara munafyk diýýär. Kafirligiň-de telekesi diýip aýtdygy. Abdullah ibn Ubeý, munafyklaryň başlygy. Ölende Pygamber Hudaý şoňa donuny geýdirýär. Mübarek tüýküriginden agzyna alyp agzyna salýar. Şoňa namaz okaýar. Hudaý Tagala hökm etýär. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate abada. Mundan beýläk bularyň hiç birine namaz okamarsyň. Ve la takum ala kabrihi. Gabryna-da zyýarata barmarsyň diýipdir Pygamberimiz. Bilýäňmi? Ine kim? Munafyk adam. Wagty bir adamyň özünde namaz ýok, dehret ýok, arada ýok. Sen pygamberiň ýanynda bolaga. Namaz dehretli bolanyň bilen-de bir adamyň ýanyna barmaklyk bilen o jüre kep ony bärden bejerilen gürrüň, bula küllen başdan aýak ýalan gürrüň musulman doganlar. Ahuna, ýene bir sorag. Din ugrundan gitjek bolsaň, nirde okamaly, näme kitaplary maslahat berip bilýäňiz diýýär. Hawa, din ugrunda okamaly bolsak, Owala bir yzynda ene-ataň barmy? Ene-ataň bolup saňa günoňuşygy baglaşykly bolsa sen gidip ylym okymaklyga hakyň ýok. Ene-ataň yzyňda gözlemeli bolsa sen şol namazyň, dähretiň, arazaň şu zatlaryň ylmyny farz-y aýn hulasany muny ýaňky wideoň üstünden, postlaryň üstünden, ýaňky kanallaryň üstünden şuňa meňzeş bar zatlaryny öwrenmeli bolarsyň. Hä yzyňda seň baglaşykly ýeriň ýok, hiç kimden ol muhtaç-da däl saňa, gitjek bolsaň, okyjak bolsaň, hulasa belli-belli ýerler bar, ine öz Afganistanymyz bar, inäde kim Pakistan bar, inäde kim Hindustan bar, inäde kim bar, Mekge-Medine bar, belli-belli ýerler bar, ýok-da kän ýer bar, ýöne niräkde barsaň, şu dört mezhebe, dört mezhebe paýbent adam bolsun, dört mezhepden-de bir mezhebe durmaly diýen adamyň ýanynda okyň. Ýogsam şolaň alyp barýan ýoly ýalňyş. Şu wagt mezhep gerekýä diýip bereli bardy biz selefi selefi diýip gynansakda şolar agydada sekiz jamaat boldular ki bir birini kabul edenaklar. Dört mezhebe görä nirde okysaň oky. Mekgede de hanefi mezhebi okytýanlar bar. Nirde okysaň oky ýöne şu dört mezhebe durýan ulamalardan bolsun we dört mezhepden bir mezhebe de durmaly diýen bolsun. Aý mezhep näme palan näme diýip şolaryň gürrüň tapsa şolardan gaty göwräňi çekmeklik gerek. Hawa şeýle. Ýene bir sorag Ahun aga. Meniň kakam meriz, ýaraman ýatyr. Näme doga okamaly bolar diýýär. Ha musulman doganymyzyň biri merizläp ýatyr näme doga okymaly bolar. Elbetde merizçilik birine bolanda şerigat boýunça iki iş etmeli-la. Bir doga etmeli, bir-de esbap-da tutunmaly-la, sebäp-de tutunmaly. Ýöne fakat diňe dogaň gürrüň däl-de, sebäp-de tutunmaly. O zaman awwal başynda awwal ahyranda doga etmeklikde inänekem alhamy ýedi tarap okyp çüflemeklik. Bir günde sen ertir bir salkyn, öýlänräkde, agşamrakda Pygamberimiz şoňa şefa bar diýipdir. Şol alhamy okypdy çüflemeklikde. O şoňa meňzeş bar ahim, başga bir haýsy bir bozgullygy bar bolsa, hamana jynzat ezýet berýän bolsa, oň ýany Sure-i Bakarany şol öýde okymaklyk küllen jynlary öýden gaçyrýan zat. O başyky hejamat etme bolsa hejamat etme bolar. Şo suratynda dükder bolsa dükder barma bolar. Ýöne okyp-da bar ahim şo suratynda bir derdiň zadyň köşimekligine sebäp bolýan zatlar muhtelif zatlar gedigli. Hamana Pygamberimiziň bir hadys bar. Ýaňky her hamana biriň sag agyrýar, biriň sag agyrýar, niresi agyrýar? Eliň şoň üstünde goýup, şoň üstünde has bir okymaly doga bar. Eger bar ahim elfaz hadys ýadyma düşse, Auzubillahi'l azim min şerri ma Awadan ýadyma gelen ah şo. Bir hadys bar, pygamber doga öwredipdir-de, şol agyrýan ýerine elini goýupdy okymaklyga, ýedi tarap, oşa suratynda şo-da derdiň bar köşümekligine sebäp bolýar diýipdir. Ýöne başardygyňyzdan alham okyp, wagtyn-wagtyn çüfläň inşallah taala. Hawa. Ahun aga ýene bir sorag, iki ýyl kaza namazym bar. Nädip kaza almaly diýýär. Hawa, kaza almaklyga tertip bir kamyl tertib-ä şi, bäş wagt namaz kaza aljak. Awwalkysyndan azan aýtýaň, Ykama tekbir aýtýaň, farzyň kazasyny alýaň. Öýlä-de azan tekbir, ikindä-de azan tekbir, agşama-da azan tekbir, ýatsa-da azan tekbir, ýöne işege oturyp wajybyň azany-da ýok, tekbiri-de ýok, şoň gapdalynda okaýaň. Güne alty wagt namaz bolýar-da. Bu gawsa şi. Ýok, ýaltanýarsyňmy, awwalky azan, awwalky namazyňa kaza aljak bolýarsyň, şoňa azan aýtýaň, tekbir aýtýaň, galanlaryna faqat tekbir aýdyp gitýärsiň. Üçügä oturyp wajyba-da tekbir aýtmaýarsyň ýaly. Onsoň galan wagtlar kaza almaly wagt bar, almaly däl wagt bar. Şo almaly wagtlarda sen indi başarýarsyň. Hamana ertir namaz, ta gün dogýança sen mana hem kaza alsaň bolýar ertir namazyndan soňra men öwünçek. Hawa, şu bäş wagt namazyň kim bir aljakmyň? Ýa fakat bäş sene ertir namazyň wagtyny aljakmyň? Şo tugrasynda öwe gitmeli-dä. On bir depder ýazmaly, bir aýlaýyn, bir aýlaýyn. Hesap elinde bolsun. We şo tugrasynda ýuwaş-ýuwaş şony töketmek bolar. Iňki aňsat tertibi ki biziň ussadymyz Mowlana Muhti Taky Hafizahullah şony buýurýar, her namazdan soňra bir namaz okymaklyk diýýär-da. Ertin namazdan soňra bir kaza, öýleden soňra öýlän kazasy, ikindidan soňra ikindin kazasy. Şeýdip öwe gitseň diýýär-da. Kän ýadajak ýa adam jaýly okyjak. Elbetde bir zat edeýin ýöne namaz kaza edipdiris, günä edipdiris. Kazaň barlygyny hiç ýere aýdyp bermeli-dä. Kaza alýanlygyňda adama aýdyp bermeli. Öz eçer başgalaňam biler habarly bolar. Ýöne beýle şeýle men kaza alýan diýip aýtmaly däl. Näme diýip günä edipdiris. Günämizi basyrmaklyk gerek. Günämizi halka aşkar etmeli däl diýýän. Oşa dogrusynda metjitde-de kaza almaly däl. Şo metjitde kaza alsaň millet aňlaýar da ony. Metjitde kaza alsaň-da millete belli etmeli däl kaza alýanlygyňy ýaly. Ha oşa dogrusynda. Ahun aga ýene bir sorag. Düýş ýordurmanyň günäsi bamy? Gowy düýş ýa erbet göreniň tapawudy ýok, şony ýordurmagyň günäsi bamy? Düýş ýordurmaklyk aýa günähmi ýa günäh dämi? Oda Pygamberimiz dişiň özüni üç bölüpdir. Haýyr diş, teleke, gatym-garymlyk diýipdir. Haýyr diş ahok haýyr zat görýärsiň. Haýyr diş görseň, Pygamber Hudaýa mübarek sözi bar, Gün dogandan soňram aýtmaly. Gün dogmaka aýtmaly däl. Kim aýtmaly bir ylymly bilimli adama ýordurmaly. Pes onda diş ýordurmaklykda aýyp ýok onda. Teleke diş görseň näme? Teleke diş görseň ony hiç kime aýtmaly däl. Hopugyp turýarsyň, E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim we min şerri hazihi ru'ya diýip soruňa üç saat tüýkürýärsiň. Aýtmaýarsyň adama. Pygamber Hudaý saňa diýipdir, eger bir adam teleke diş görse, adama aýtmasa, şo suratynda doga zat etse, Şol diş şoňa zerer bermer diýipdir. Diş diýýänleri näme? Diş diýýänleri geljekden bir habar. Geljekden näme habar bolmaly? Biz gije ýatamyzda janymyz çykýar. Ruh çykýar. Allahu ýetewaffel enfus hine mewtiha. Allah Taala janlary alýar öljek wagtynda. Welleti lem temut fi menamiha. Ölmejek adamyň-da ukuda janyny alýar. Biziň janymyz alynýar. Ruhumyz çykýar, gezmäne gitýär diýýär-de. Lowhul Mahfuz diýip Hudaý Tagalaň bir zady bar. Şonda geljekde boljak zatlar belli. Biziň ruhumyz aýna bolsa, o-da aýna bolsa şoňa bir zatlar düşüp, bir zatlar bize kökedilýär. Aýandadan, geljekden bir habar diýiş diýýärleri. Şonda şo te gawy görseň-ä, ýaňky aýdanym, şol Gün dogandan soňram gaýtmaly. Onda gawy görýän adam gaýtmaly, bir ylymly-bilimli adam bolsun. Teleke diýiş görseň, Sol tarapyň ýaňky ýaly tüýkürip, adama aýtmaly däl, hiç bir zerer berjek däl. Ol üçlenji diş näme, gatym-garymlyk, ol gije bar ahym, garnyň dok ýatypdyrsyň, kelläňe bar buhar bolupdyr, näme göreniň özüňde bileňak, olara etibar ýok. Iňki gawy dişle-de, gawy dişle iki wagt biter çyn çykýa-da. Bir-ä öýleden öňçä ta öýlä çenli ýatmak bar, gylula diýilýär. Şo wagt gören dişiň, bir-de daňdan öňçä gören dişleň bar ahym gawy bolýar. Ozam o dişde gawy bolýa diýemde kä zatda bolýa dişde ýaman zat ýöne haýgatynda gawy zat. Hamana dişiňde peşew etmeklik ylmyň artykmaç boljak. Ylmyň artjak. Dişinde tezek etmeklik seň wujudyndan telekeçilikde çykjak. Şu forumda kä zatlar bolýada ýöne zahyran görünip durşy teleke emma gawy zat. Düýn-de öňňin men dershanada otyrkam, şägirtleň biri deň urdy, Amanalla hun, näme, men seň hakyňda höwre bir ýaman diş gördüm diýdi. Gaty gorkupdyr-ha. Şeýle bir gorkdum diýýär, diýgi ta daňa çenli meniň ukymy tutmady diýýär. Men näme gördüň gardaş, aýdaga diýdim men diýdim. Onda dişimde diýýär, biz bir jem bolup durduk diýýär, aňyrdan bir iýmenji bir gara Bir iki nefer wes-weýran üsti-başyna porsyp barýar, höý bir heýkeli aňkyp barýar, bir wähşet bir heýkelleriniň özi diýýär. Şolar aňyrdan geldi diýýär, bize diýýär, hemmejegimiz diýýär, köwşümizi elimize alyp diýýär, gaçmaga durduk diýýär. Men näme etdim otam diýdim men-de. Onda sen durduň diýýär, ahlak bilen, edep bilen bular dawat bermelidir, palan etmelidir diýip diýýär, sen durduň diýýär. Men hop gawy diş görüpdirin-da diýdim. Telekeçiligiň öňünde men durupdyryn-da diýdim. Men siz gaçypdyrsyň, men gaçmapdyryn diýdim. Hä, hä diýýär homunda, ýagşa-da ýorsaň goja men diýýär. Onda dykgat et, odeş sada dişi-de ýagşa ýorjak bolmaly. Pygamber Hudaý näme diýýär? Diş ýorgudyna gider diýýär türkmen. Şu pygamberimiziň aýdan kebi. Diş nämä ýorulsa şoňa gitýär. Dişi başardygyndan gawy ýorjak bolmaly. Jynsy gatnaşyklar dişiňde teleke zatda bolsa, zahyran teleke zat, jynsy gatnaşyklar gawy zat dişde. Ýene sen muwaffak boljaklygyň. Ýaşaýşynda gönenjekdigiň inşallah taala. Oşa suratynda dişiň hakynda başga bir has zat kelläme gelip duranak, küllem başdan aýak dişiň ýorgudynyň ýordurmaklygyň aýby ýok, elbetde şony belli belli adama ýordurmaly ýöne. Hawa şeýle. Ahuna ýene bir sorag, erkek ýok bolsa aýal maşgala gurbanlyk janly gurban etmek bolýamy diýýär. Aslynda erkek bar bolsun, erkek ýok bolsun, şerigat boýunça her kim öz gurbanlygyny özi çalmaly. Öýlenen ýigit, öýlenmedik ýigit, durmuşa çykan zenan, gyz, durmuşa çykmadyk, her kim özi çalmaklygy gawy. Bir. Şunda kän sogap bar. Ikilenjiden, çalyp dukala ejazatyny bermeli daň. Şonda gözläp durmaklyk gawy. Üçünjiden-de rugsat berýän-de, sen habaryň ýok, çalýarlar, getirýärler, sen oturýarsyň, şondan soň iýmän durýarsyň-da. Gawusy şol özi öldürmeklik gawy, heleý-de şeýle, erkek-de şeýle. Ahun aga ýene bir sorag, altynjy gün agyz bekleseň bolýarmy diýýär. Altynjy günden manzur näme men düşünmedim. Näme altynjy gün? Bir o zat altynjy gün agyz epleseň bolýamy diýen o zat hadysa daýanyp diýen bolaýmasa o öýlenmedikler her altynjy gün agyz beklesin diýen hadys bara. Bilmedim ony. Düşünmedim. Beke Şeý diýen ahun altynjy gün agyz bekleseň bolýamy diýen. Başga birini okyp ber. Jezakumullah haýran. Allah Tagaladan başga mahlukdan bir zat diläp bolarmy? Men özüme dine Allah Tagaladan dileýän diýýär. Ýagny oň birinji soragy Allah Tagaladan başga mahlukdan bir zat diläp bolarmy diýýär. Asyl soragy. Sorag. Allatagaladan başga mahlukdan bir zat diläp bolarmy? Mahlukdan biz häli şuny diläp dursa, aýal çaý getir, dos ony ber, on bilme palany ony ber, şul töwde mahluk da şul-da. Mahlukdan dilemeli diýen gürrüň ýok, mahlukdan dileýäs biz nädek hem ertden agşama birinden zol ony ber muny ber diýip diläp ýäs. Elbetde mahlugyň birinden dilemeýäs. Haýsy mahlukdan dilemeýäs? Diri ha iki kilometr aňyrda. Eneň ma ataň gezip ýör, doganyň gezip ýör. Şondan dilemeýäs. Näme diýip bizden habary ýok. Habarsyz mahlukdan dilemeýäs. Habarsyz mahlugyň birde kim? Ölen adamlar. Halal eken diri habarsyz. Eşitmeýär seň aýdanyňy. Eliňde şeýtseň eşit bir zat aňyl saňlamaly eşdenak çagyrmaýarsyň. Ölüp giden adam ölüp gidipdirle. O dünýede ýa jenneti görüp biten ýa jähennemi bize bellidi däl. Olar-da çagyrmak dogry däl. Näme diýip? Şon ýok-da. O näme diýýär? Aý sen diýýär, araş tutsaň näme bar, sen dükderiň ýanyna barjak bolsaň, patyşaň ýanyna barjak bolsaň, sen araş tutmaýaňmy näme diýýär. Patyşa senden habary ýok ki sen araş tutýarsyň. Sen Allatagala habarly, hemme zady bilip dur, sen şo dünýäň patyşasyna meňzetýäňmi? Akyl näme diýýär şoňa heý? Akyl näme diýýär? Biraz oýlanmaklyk gerek-dä. Mahluk ýanyňda bolsa, eşidip duran bolsa, diläniň aýby ýok. Mahluk ha daşda bolsa, eşitmeýän bolsa, şu dünýede çagyrmaýarsyň. O ölüp giden adamy-da çagyrmak dogry däl. Mahluk ýanyňda bolanda-da, mahlukdan-da elinden gelýän zady dilemeli. He, mahluk ýanyňda-da bolsa, sen baryp bar dükdüre maňa ogul ber diýmeýäň kim. E, ýene bir zada maňa gyz ber diýmeýärsiň. Mahlugyň elinden gelýän zat bar-da. Oňa heýran galma-da, bilýäňmi? Şo mahluklar iki diri wagtynda seň ýanyna gelip ýa-ki elinden gelýän zat ýok seň hakyňda. Indi ölüp gidenden soňram şolardan marahym şor zat dilemeklik bula gaty bir günäkärçilik ýagny gaty Allah Tagalaga şerik getirmeklik bula. Ine kim o-da bi bir zat bolsa-da näme muňa wehhabiň ýoly diýýär-dä bula. Wehbi wehhabi däl elhamdülillah. Wehhabiçilik dogruçylyk-da däl. Ýöne wehhabiçilik kafyrçylyk-da däl ýöne. Wehhabiler kafir däl. Wehhabileň bir belli-belli bir has ýalňyşýan ýerleri bar. O, ola-da, aýtjak bolýanym, musulman jamaty hesap bolýar. Näme özi? Şuňa diýerler, Mejmuatul Fetawa. Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň ýazan kitaby şu. Allama Leknewi diýenler bir adam eken Türkmensährada şuň ýazan kitaplaryny kenarda goýsak, Türkmensähra hüjrelerini ýördüp bolmaýar. Hindustany alym. Köp kitaplary şerh ýazypdyr. Hüjrede ýazylýan, okulýan, bagyşla, hüjrede okulýan kitaplaryň şerhi şuňky umumy suratynda. Şu inänekem, şuň Mejmus Fetawaň owalky jildinde 27-nji sefede, 28-nji sefedinde üç, üç ýerde-de soraýarlar ştada. Şu ölüp giden adamy çagyrmakdan hakyny näme diýýäň, sesimi eşidýär diýerler. Her ýerde bolsa bunuň halynda habar bar diýerler, biz çagyramyzda Hudaýdan doga edip berýär diýerler. Näme diýýäň diýende näme diýýär wada? Hada rajulun fasidul akyda diýipdir. Şu bir adam eke akydasy fasyt diýýär. Kafyrmy, müşrikmi? Biz beý diýmeýäris. Bel ýugşa aleýhil kufr diýipdir. Dinden çykmaklygy mümkinmiň diýýär. O näme diýýär? Fe inne sema'al ewliýa. Ölüp giden adamlara dursun diri öwlüýäň gürrüňi. En-nidaa daşdan çagyrmaklygy min ba'idin leýse bisabitin diýýär. Sabyt däl diýýärsin. Öli eşidýär ýa eşitmeýär gabryň düýbündäki gürrüň-ow. Daşdan ne diri ne öli eşitmeýär musulman doganlar. Onuň ştada bar ahym, aýtjak bolýanym şeýle bir duýgy ki mahlukdan zat dilemeli diýen gürrüň dogry däl. Mahlukdan biz dileýäs ýöne mahlugyňky bizden habarly bolsun we şoň elinden-de bir gelýän zat bolsa biz dileýäs. Mahlugyňky bizden habary ýok, elinden-de gelýän iş ýok, biz ony hiç wagtda çagyrmaýarys. Çagyrsaň näme bolýar? Akylsyz adam-da. Bu taýda biziň bir däne inimiz bardy, bir ahun agaň bir işini etýän. Işini etip özi gürrüň ber şu inimiz. Oňam diýýär, bir gün diýýär, men lüle-püleleri getirdim diýýär, ol okarrak lüleleri tyrlyýa mindim diýýär. Iki kilometr aňyrda diýýär bir çopanyň biri gelip diýýär, Oňa men şu ahuna degjek bolup diýýär, gygyrdym diýýär, Falan-eý, gel! Falan-eý, gel! Munda iýmen sesi bar. Oňa ahun ahyr çydaman, Eý, falan, nädip dursuň? Seň sesiňi eşitjekmi? Ha, orasyn gelip ýören adam diýipdir-de. O-da näme diýipdir, ahuna dolanyp, siz diýipdir, danyşman kakany çagyryp ýaňy, eşitse eşidän boldy diýip diýipdir. Şaýat o-da eşitsin-da diýen-ha. Iki hepdeläp ahun menden gahar boldy diýýär. Asyl diýýär, ýüzüm gözäni ak diýýär. Ha, diri, şony çagyramda nädip duň diýip aýtýarsyňyz. Ölüp giden adam çagyrmaklykda näme many bar musulman doganlar? Gaty ýalňyşlyk ýagny. Hawa şeýle. Ahuna. Metjitde kaza namaz okajak bolsaň azan aýtsaň bolýamy onda diýýär. Mesjitde kaza namaz okymaklyk aslynda dogry däl we kaza namazyň kaza edipdir günä edipdir adama belli etmelidä hä mesjitde adam ýok bir özüň ýuwaşjadan azan çekýäň tekbir aýtýaň okyber adam ýok bolsa men adam bada bolsa kaza alýanyň bildirme ýagny azanyň öýde çekde gaýt güýmen teýmen etde ýuwaşjadan tekbiriňi aýt Kaza alýanyň bildirme, ýogsam günäkärçilik ýa. Ahuna Türkmenistanda Ahun aga Röwşen mollany tanaýaňyzmy milleti buluş diýýä. Hawa. Röwşen. Hawa tanaýan, gawy tanaýan. Daýaw ahullaň biridir. Ahlak taýdan, edep taýdan, hormat taýdan beter jaýylja oglandyr. Iman taýdan, agyda taýdan-da eger haka durup aýdybilse, aýny biz bilen barabardyr. Bir üýtgeýän ýeri bolmaly. Türkmenistanyň niresinden ahun ol ahun? Ony men bilemak, men bir men tanyş boldum o bilen. Ol men oň niresini bilemak ýaly. Hawa. Ýene bir sorag ahun aga, çagalaryna seredip oturan ýoldaşy. Ýogalan enelerimiz ahyretleri barada aýdyp beräý hojam diýýär. Hawa, musulman doganlarymyzyňky aýallygam bolup, är-heleý bolup ýaşap, soňram şoň adamsy aýrylyp, oglanjyklam ýetim galdy. Bu suratynda indi bula bir izil-bizil bolmasyn diýip, şo suratynda özi ýaş başyna oturyp, oglan-uşagy saklamadan çürim, Pygamber Hudaýtagalanyň şerigatymyzyň bir has-has şoňa bir beren bir fazylatlary zatlary aýdylypdyr. Hamana şu wagt oglan terbiýet bermeklik. Ene goýup gitse näme boljak, dargajak-da ýedi, görnüp dur. Umumy suratynda şeýle. Şoňa näme namaz öwredipdir, näme edep öwredipdir, näme hormat öwredipdir, şu oglan-uşak näme etse, Aýny şu ene-atasyna-da gelip durjak. Okutsa, ahun etse, hakkany ulama etse, aýny şu oglan näme edip dursa, şu ene-atasyna-da gelip durjak. Oglanjygyny okytsa, hafyzy Kuran bolsa, ertir kyýamat güni imanly gitsek, ene-atasyny Allatagalanyň eradasy bilen, izni bilen Şo suratynda şefaat etjek inşallah taala. Ondan şo taýdan bir haýsy bir musulmanyň çagasyny şu suratynda bir terbiýet bermeklikde bir ulakan bir dereje bar ýani. Bir lähze men şu Instagram häkimi TikTok bir dogurlaýyn. Şu bir, bir sagat bolanda ýani hem geldi. Ha Muhammetjan başga bir soragyň bolsa aýda. Aguna şol ýaňky altynjy gün agyz beklemek bolýamy diýen şo gurbanyň öň gün altynjy güni düşýämi şonda şona diýýän eken gurbanyň öň ýanyndaky gün. Weze gurbanlykda zilhajja aý barda şu wagt gurban aýy diýýär türkmen oňa. Şo birlenji, ikilenji, üçlenji, dördenji, bäşlenji, altylanjy, ýedilenji, sekizenji, dokuzlanjy şularyň hemmesini arada tutmaklyk mustahap. Altynjy diýen gürrüň dogry däl ýaly. Şol başdan gaýtýarsyň ta dokuzynjy günde tutýarsyň onunjy günde gurbanlyk. Sen bu düşün men bilmedim sen başga birden ters düşünişipdirsiň ýani. Altynjy bolsun bäşinji bolsun ta şoňa boýunça bolýar muşkili ýok ýani. Ahun aga ýene bir sorag. Üçler, bäşler, ýediler, kyrklar bamyşyn şolar kömege gelýä. Diýýär. Şon ýaly zat barmyka diýýär. Ýagny bulam şo akyda ygtykady mesele. Üçler, bäşler, ýediler, kyrklar diýip bir parol bar belli. Şolar kömege gelýär diýip düşünýärler-de. Ha. Gardaşlaň özi türkmençilikde bir agyda bar. Eger şony düşünsek bar-a, dos-dogruja agyda şo. O-da näme? Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz. Kömege biri geljek bolsa gaýypdan, bu dünýäňe kömege nälekem öň kömek edip dursun-da bu taýsyň gürrüňi ýok. Muňa-da Alladan towfyk gerek, oňa-da gürrüň ýok. Gürrüň muňsüne däl-da, şo bu dawaň jaýy de. Pygamberimiz gelipdir, bir Alla sygynmaly diýipdir. Pygambaryň dawasyny Ebu Jehl düşünipdir. Utbe düşünipdir. Şeýbe düşünipdir. Näme? Pygambaryň gelip dawasy şol, ölüp giden adamlaň gürrüňi. Isaýyla. Isa aleýhissalamy çagyrýarlar. Ýehudiler şo zamanda Uzeýr pygambere sygynarlar müşrikler. Müşrikana Mekge perişdeleri çagyrýarlar bir toparlary. Müşrikana Mekge botlara sygynýarlar müşrik. Botlar kim? Gawy adamlaryň mujessemesi müşrik. Oşa suratynda şula hemmesi şu forum dawa diriň gürrüň däl, dawa öliň gürrüňi. Ne forum çagyrarlar müşrik olary çagyranlarynda şola biz olardan dileýäs, ola Alladan dilesin diýip çagyrýarlar müşrik. On sekizinji aýat Sureýe Ýunus barada oky, şo zamanyň kafir müşrikleriniň agydasyny aýtýar. We ýa'budune min dunillah butperestler Alladan gaýry ybadat etýärler. Ma la ýadurruhum bir butlary ki şol zerer-de berenak, we la ýenfe'uhum peýda-da berenak, we ýekulune aýtýarlar butperestler haulâi şu butlar kim şular Allamy ýok şufa'auna indallah Allaň ýanynda biziň şefaatçymyz Biz bulara aýtýas, bular Hudaýdan zorlap dalaýarlar, Hudaýdan bular diläp alýarlar diýip, şu bir etikat demişdikdi. Ondan pygamberimiz gelipdir, pygamber bolup, şunuň hemmesiniň dogry däldigini aýdypdyr. Bu but diýip, biz öwlüýäni çagyrýas diýýär-de falakide, falany çagyrýas diýýär. O seň öwlüýä diýýäniň Isa pygamberden-ä görende däldir, hi. Isa pygamber Sureýe Maide 116-njy aýat, 117-nji aýat barada oky. Ertir kyýamat güni Allah tebarek we taala Isa pygamberi getirjek. Oza ýa nänesini getirjek. O şo suratda Isa pygamber şo çagyryp berelle bar. Sygynyp berelle bar. Şoňa ybadat etýänle bar. Özünden habarly bilýänle. Hany kem Injil. Injil Mettaň ahyrynda geregidi. Isa pygamber hazyr-nazyr bilýänle. Öz ýagdaýyndan habarly bilýänle. Hudaý Tagala Kuranda, Sure-i Maide, 116-njy, 117-nji aýatyň şeýle etek aýdanda näme diýýär? Ertir kyýamat güni Isa pygamberi getirjek diýýär. Şonda Allah Tagala Isa pygambere, Ente kulte linnas, eý Isa, sen aýtdyňmy adamlara, Ittehizuni we ummiye ilaheýni min dunillah, Men bilen enemi elah tutsunlar, mabut tutunsynlar, sygynsynlar, ýalbarsynlar, ybadat etsinler, sen aýtdyň, ýa Rabbi Alla, men beýle bir zat aýdamak, aýdan bolsam sen bilerdiň, we şeý diýýär we-de, We kuntu aleýhim şehida, ýa Rabbi Alla, Isa pygamberiň sözi, We kuntu aleýhim şehida, ýa Rabbi Alla, şaýatdym bolup ýörüşlerine, haçan çenli, Ma dumtu fihim, madamyka aralaryndadym, ýa Rabbi Alla, habarym bardy bolup ýörşünden, Beni Israýyllaň, Felemma teweffeýteni ýa Rabbi Allah ol wagty ki men bilen aryndan göterdiň, kunte enter rakibe aleýhim ýa Rabbi Allah sen şolara negehbandyň, we ente ala kulli şeýin şehid ýa Rabbi Allah hemme zada hazyr nazyr sen ýa Rabbi Allah meni Isa şolaň arasyndakam habarym bardy soram habarym ýok ýa Allah diýýär. Isa pygamber men habarym ýok diýýär. Sen çelten diýdiň, alty diýdiň, bäş diýdiň, üç diýdiň bulaň nirden habary bolmaly. Bula bärden bejerilen dessanlar. Hany Kuranda delil barmy? Hadysdan delil barmy? Fukahalar aýdypdyrlarmy? Mujtehidler aýdypdyrmy? Kim aýdypdyr? Bir türkmen agaň bir dili ýüwrügi bir zat diýipdir. Ony şol mana hem çagyrypdyrlar. Ony ahun aga diýýär. Çagyranda dogrulanaýýar-da onda diýýär. Magtymguly şahyr näme diýýär? Butperestler hajatyny alsa butdan, hajatyny Hakdan dilän almarmy diýýär. Şonda-da bota sygynyp ararlamışdyk. Näparym? Aňyrda şeýtan bar diýýär kitapda. Şeýtan gelýär seniň bokurdagyňdan tutýar diýýär. Tefsiri Alusi, 35-nji aýat, Sure Madan barada oky, Şeýtan gelip bokurdagyňdan tutýar diýýär. Demini gysýar diýýär. Näme bolsam, palanyny çagyr, palanyny çagyr. Çagyrtýar diýýär. Ýogsa özüne bokurdagyny göberýär diýýär. Şeýdip-de diýýär, gomrah etýär diýýär. Onuň şu taýdan olara habarsyz indi. Habarly bar, habarly. Habarly bar, çagyryp bolmaýar. Näme diýip, Taňyrsyz, ýelek başy gymyldamaýar. Kim ola perişdeler inen eken? Kiramen kätibin bar. Kuranda gelipdir. Sylagly ýazgujylar diýýär. Başga näme bar? On birlenji aýat sure Ra'd barda oky. Ynsanyň öňünden ardyndan perişdeler bar diýýär Hudaý Taala. Pygamberimiz şo hadys şo aýatyň matasynda 360 däne perişde bar adamyň töwereginde diýipdir. Şu perişdeleri çagyryp bolanak. Bar özi. Näme üçin çagyryp bolanak? Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar. Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi, Ynsanyň öňünden, ardyndan ökjeleşip gidip gelýänler bar. Kim olar perişdeler? Näme etýär olar? Ýahfazunehu min emrillah, Allanyň dessuryna görä hefazat etýärler. Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar, perişdeleri çagyryp bolmaýar, çagyrsaň-da çagyra, hiç zat hiç zat etmeýär. Näme diýip? Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar. Allah islemese hiç zat etmeýärler. Oba seň ady aýdyp duran adamlaň bara, ne Kurandan at bar olarda, ne hadysda at bar, ne bärdäki kitaplarda at bar. Bir türkmen agaň biri bir zat diýipdir, oňa kepmika diýip ýarsyňyz. Dogruça batyl gürrüň musulman doganlar. Ýalňyş gürrüň, gaty bir ýalňyş ýani. Ahuna ýene bir bir kaýda bar, munam ähli sünnete ýapyşdyrýarlar. Ol kaýda Bil osnownoý buny berýän bu kaýdany bil o zady ýaýradýan şi ähli biddat bolan şu ady öwülýaullah bolup tanalýan ba ýani şu Jüpbeli Ahmet diýip barda Türkiýede dogry şirke küfüre çagyrýa Gördüm şulaý şu fetwa berýada şu fetwa berýä ýaradan Allah diýýä ýaradan Allah Ýaradan Alla diýip ygtykat etmeli, ölüden-de, diriden-de dileseň tapawudy ýok diýýär, ýöne bir şert bar diýýär, şol dileýäniň ýaratmady diýip ygtykat etmeli diýýär. Bärde dogruja Kurana muhalyf, Allah Tagala Kuranda aýdýar, Onda olardan sorasaň ýeri we gökleri kim ýaratdy diýseň Allah diýerler diýýär. Onda näme üçin ybadatdan ýüz çöwürýäňiz Allah Tagala diýýär. Bul Kurana muhalyf dälmi bul hökman bir zat dileseňde şirk boljak bolsa, şo ýaratmaly diýip ygtykat etmeli. Eger şo ýaradýar diýip ygtykat etseň, onda şirk däl diýýär. Eger ýok, bu ýaradanok diýip ygtykat etseň, onda bu şirk däl diýýär. Şu kaýdany açyklasana ahuna. Muň aýtýan kaidasy bi ýaňy Ahmet ahun Gurbanpur bilen munazara etdik ahym. Ahmet ahun Gurbanpur-da şony düşünişmäpdirmi näme? Şo tada awalky bölek gürrüňimizde Ahmet ahun Gurbanpur-da äýni şo Jepbeli Ahmadyň agydasynda Näme diýýä? Hemme zat deň bolmasa bolmar-a, şu meseläň hakynda. Şo diýýä, Moşekany Mekge diýýä, öz mabutlaryny Halyk bilýärler. Hop, osam näme osam? Biz öwlüýälary çagyrýas, Halyk bilemzak. Olar Halyk bilýärler, we aýat okyp, hadys okyp, nä bu ketap, o ketap. Haý, ahyr men-ä goýdursyn ed-ä, men-ä saňa düşündirip bilmedim diýip sowuldym, bilýäňmi? Ine öz ketaby. Ahmet aga Kuran portalynyň ketaby şu. Bir kitap ýazypdyr agydaň hakynda. Ozam şu kitabyň inälekem men okyp bereýin. Inälekem. Şu tada şu gynansak-da gelipdir kitabyň ähli sünnetiň kitabyny külden üýtgedipdir ýani. Näme üýtgetýär bilýäňmi? Şu ýaňky etigat bar. Ol Moşekany Mekge öz aýtýan adamlaryny çagyrýar, olary Halyk bilýärle, biz Halyk bilemzak diýip barahym etigatlary bar diýýär-de. Biz şoňa etigat etýäs diýýär. Bir näçe şuny men tapaýyn. Inen ekenem. Hawa. 108-nji sefe diýipdirin. Inen eken. Inälekem şi Guranpur tagtynyň öz kitabynyň 106-njy sefesinde arapça Hanefi mezhebiň kitabyndan adres berýär. Ýöne mana bermeklikde hyýanat edipdir ýöne. Näme diýýär o-da? Fe innel arab. Arap şo zamanda kânet ta'tegidu. Etigat etýärdi. Enne halikas semai wal ard, asmanlary ýaradan, ýeri ýaradan, we gaýrahuma, ondan başga her näme bolan ýaradan Huwallahu Taala, şo Allah Taala diýip aýdardylar diýýär. Emma bu tada gelýär şoň açyklamasynda, indi özi açyklap arapça kitapda Hanefi mezhebiň akydasy kitaby-da, Arabyň etigady şi asmanlar ýeri we asman ýerde her näme gaýry bolsa ýaradan Allah Taala diýip aýtýarlar diýýär-de. Emma bu taýda gelýär yzyndan näme diýýär? Şonuň açyklama bolanda, Gerçem muşek der halykyýeti asman ha we zemin ha Huda ra ýegane müterat. Asman ha asmanlar we ýer asmandan ýerden gaýry diýmeli-de, şo taýdan keraha äpberip goýberipdir. Nämeden üçin? Şu öz fasyt agydasyny sabyt etjek bolýarlar. Halyňky Hanefi mezhebi agydasy kitabynda asmanlary, ýeri, Näme mahluk bolsa, hemmesini ýaradan şonuň etigadymşymyşdyk ki, Allah Taala diýip aýdarlarmyşdyk. Kim aýtýar ine alekem? Nebras Agaid Agyda Nesebi Marahy şerhi serahatan aýdypdy, öz kitabynda getiripdir, ýöne näme etýär bilýäňmi? Şony tählif edipdir ýöne. O zaman Jepbel Ahmet bolsun, her kim bolsun. Buna Kuran düşünişenakly gardaş. 61-lenji aýat. 63-nji aýat. Sureýe Ankebut barda oky. Okyp beriň oda. Ve le in sa'altahum ey Resul Huda kasam bolsun ya Hudaý Taala. Ve le in sa'altehum eý Muhammed Mustafa kasam eger sen şi müşrik kafirlerden sorasaň Men halakas semawati vel ard asmanlary ýaradan ýeri ýaradan kim diýip aýtsaň Ve sahharaş şemse vel kamar aý güni kim dogurýar diýip aýtsaň aýatlaryny gaçdyryp okypdy ony. Ve enzele mines semai ma depeden ýagyn ýagdyrýar kim diýip aýtsaň näme derler diýýär Le ýekulunnallah Allah ýaratdy diýip aýdarlar. Ýa-da dogruja Kuranda gelgil hal. Ve le in se'eltehum eger şolardan sorasaň, men halakahum, şolary ýaradan kim? Le ýekulunnallah, Allah diýip aýdarlar diýýär. Serahadan Kuranda gelen zady düşünişmäni öz ýanyndan özleri şeýle bir ters duýga girip gynansak-da milletiň şu towhid meselesinde aýagynyň taýmaklygyna sebäp bolgan. Hawa şeýle. Ahuna ýene bir sorag. Toýa sähet bellemek dogrymy ýa islän günüň etseň bolýamy diýýär. Toýa sähet bellemekligiň hakynda bolýa. Sähetden eger maksat taryh bellemek bolsa, haýsy gün taryh edeýli? Haýsy gün toý edeýli? Şu maksat eger şu bolsa aýby ýok. Ýok, toýa sähet bellemeklikden biziň ýolma taýpamyz ýalak sekgizini belläp, sekgizi bilmeýän palan bize düşenak diýip, gaňyrmaga gelen kelak altyn bellejek bolsaň, Hojaňky ýalak ýene bir zady belejek bolsaň, dogruja kufry agyda. Ulakan bir günäkärçilik şi ýaly. Şon 30 lanjy aýat sureýe Şurany barda okaýaga. 25 seni paraň içinde. Allah Taala näme diýýär bolýa? Wa ma asabakum min musibe ol bir kynçylyk siziň başyňyza gelýär. Narahatylar başyňyza gelýär, kynçylyklar başyňyza gelýär. Perişan ýerler başyňyza gelýär. Näme edende Hudaý Taala? Febima kesebet eýdikum Allah Taala bolup ýerşiňizden diýýär. Ýagny aýdan däl, günden däl, ýyldyzdan däl, çopanyň taýagyndan däl, gelniň aýagyndan däl, şaňsy-da däl. Nämeden diýýär Allah? Febima kesebet eýdikum bolup ýerşiňizden diýýär Hudaý Taala. Dogry Allah Taala Kuranda şuny aýtýar bilýäňmi? Bolup ýerşiňizden diýýär Hudaý Taala. Türkmenler Çohanyň taýagyndan görýär. Ýyldyzdan, palan gün sähetden, dogruja Kurany inkar edip duran adam şu. Ýöne bilenakda özi, özi bilenak bilýäňmi? Bul adamda eger şu iman etikap bilen dünýeden gitse bar-a, güni waýdyr Hudaý saklasyn ýöne. Otada ýaňky Ibni, ýaňky Imam Rabbani rahmetullahi aleýh mektubatynda bir däne hadys getirýär-de. Pygamber Hudaýdan hadys getirýär, Kullu ýewmin mubarakun diýip. Hemme gün mübarek diýipdir. Hemme gün mübarek. Sen Mekge-i Mükerremäň düýbünde-de bol aga, günä etseň şo gün seň başyňa bela gelýär. Pesende başyňyza bela gelýär, kynçylyk gelýär, aýda, ýylda, gündizde tagsyry ýok. Bolup berşimizden, türkmen näme üdüm diýýär bizada. Biz üdüm et diýýär-de, türkmeniň göwnüne getirýär şony bilýäňmi? Öz göwnüne getirip şol şeýle bolarmyka, bir zat bolarmyka şu gümänine görä Hudaý tagalaň başyna bela getirmeklige sebäp bolýar diýýär. Gaýraçyra yrym diýýär, yrym et diýýär diýýär. Pygamber näme diýipdir? At-tyýaratu şirkun diýýär. Şu bir yrym etmeklik, şu bir özüňe duýgulanyp bir ýok ýerden duýgy tutunmaklyk, şu bir man üdüm etmeklik pygamberimiz şirki bohada diýýär. Iňki ulakan günä ummat yslamda şirk Allah taala bagyşlajak diýip Hudaý saklasyn diýýär. Ondan şu taýdan beýle bir duýgulardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek ýani. Hawa. Ahuna biram şi namazlarymyzy okamyzda, ýa namazlarymyzy okaýas, zikirlerimizi edýäs. Ondan şi käwagt namazymyzy okamyz, zikrimizi edemizde bir ýüregimizi açmak üçin boş wagtymyz kän wagt däl-de boş wagtymyz kino görmeklik. O şerigata ters bolmaýan kino ýöne. Şul jaýyzmy? Ol ki görmek kinomyz Ýöne biz ybadatdanam alyp galmaýar, Allaň zikrindenem alyp galmaýar. Kino diýeniň kino diýeniň näme bilmedim. Kino. E kino da indi amerikan kino şonalakka bir kino. Düşünşemak kinoňa. Telewizorda. Telewizorda bar-a kino telewizorda. Oýunmy o? Ýok oýun däl ahuna. Kino meselem kino da indi bir artistler zatlar oýnaýar-da telewizorda kino. Film. Hawa film film. Oň içinde heleýle-de bardyr-da. Heleý-de bolsa, haýsy awadan bolsa şony getirýändir, ýylanyň agzyndan çykan ýalak. Bärde ýoluň ugrunda bir heleý gözlejek bolsaň, gözlejek adam hulasa bir gorkusy bolýar-da, ýeke-täk köwşem belli almasyn diýip. Otada hakga ünsüni çekip gözleýär dagy. Pygamberimiz näme diýýär? Pygamber El aýnu tezni, göz zyna etýär diýdi. Oň gözüň zynasy bi. Mýuziki-de bar ahym oň. Mýuziki-de bar. O-da haramdan. Bu zatlara goşulyşmaly däl. Kitap okyň, gawy goşgy gulak asyň, gawy awaz gulak asyň, mýuzika bolmasyn. Gawy zatlar bilen wagt geçiriň ýa. Dogry däl. Aguna bir daş Magtymguly şanyň kitaplaryna delil tutunyp ýörünem bar-da ýani o biz bilemzok Magtymguly şan aýtdymy ol Magtymguly şan Kurana sünnete ters söz aýtmaýar meselem gaýypdan habar berýän goşgulary bar ýani biz indi şuny sen nä Magtymguly şana-da sen ýalan diýjek bolýaňmy diýýärler zat diýýärler wagt geler dogan dogandan geçer hawa üýşüp aýallar al şerap içer bu gaýypdan habar bermek-dä bilýäňmi ýöne umuman şundaly bozulçylyklar bolsa-da gaýypdan habar bermek bolýar Allah tagala Kuranda Diňe pygamberine bildiriljek diýipdir-de. Indi şuny biz kabul etmelimi şuny ýa ret etmelimi? Wede Magtymguly şahyr rahmetullahi aleý gaýypdan habar beren zady ýok. Magtymguly şahyr gaýypdan habar berlen zady ki pygamber aýdypdyr şony de şony goşgy edip çykarypdyr ol özünden aýdan zady ýok. Hawa şoparym. Hawa şoparym. Bile nahar iýsem Bolýamy diýjek bolýan mesihi adamlar bilen. Hawa kafir adam bilen bir işiň düşüp barýada tejaret etýärsiň zat etýärsiň hulasa bir alhödür iýýärsiň bir zady bir ömrüňde diýen ýalak aýda diýen ýalak bir işiň düşen wagty bir iýýärsiňda şu hetde ejaza emma haý olara dost bolup akgajan-da wakgajan musulmançylyk kafirçilik parhy bolmany Git gel al hüdür zat musulman dogan bu dogry däl. Bi asyl dogry däl. Kafir bilen ýürekden dost bolmaklyk gawy görmeklige asyl ejaza ýok. Allah Taala Kuranda aça nehy edipdir. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar la tettehidul ýehude wen nasara ewliýa ýehudileri mesihileri dost tutunmaň Ba'duhum ewliýa'u ba'd, Ýehudiler, mesihiler dini ýykmaklyga, yslamy ýykmaklyga bir-birine kömekçi. Ve men ýetewellehum minkum fe innehu minhum, Siz musulmanlardan haýsy biri ýehudileri dost tunsa, mesihileri dost tunsa, Allah Tagala o-da şolardan diýýär. Wallahu alimun biz-zalimin, Allah Tagala zalym diýipdir şul adamlara. O-da şu zady kafir bilen Dost bolmaklyga ejazamyz ýok. Elbetde bir aýda günde ýaňky ýaly bir barýaň, ondan soň al-hödür etýäňde bir oturyp bir mejburçylykdan iýýärsiň. Ha, şon ýalakda bir gonjaýyş bar, ýogsam dogry däl. Bu da meň öz tefsirimde däl. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý, Hanefi mezhebiň muftisi şu Muarrif Kuranda kafir bilen dostluk alty forma edipdir. Şoň diňe şoň biri dogry däl. O-da şu ýürekden gowy görmeklikde. Ýogsa mamlaň aýby ýok. Bir oturyşyp turup etýäň, al-hödür etýärsiň. Meriz bolsa barýarsyň, ýene bir aý, bir aý ejaza bar ýöne. Hawa. Ahuna, inşallah rugsat berseň namaz wagtym boldy-da. Bolýa sen gidiber. Saňa ejaza. Jezakumullah haýran. Şo ýanky o zat Röwşen diýilýän ahun Mardan eken ahuna. Hawa men ony gawy tanýan ol ýakyndan gören adamym. Gawy tanýan. Bolýa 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 hoja taňa ýalkasyn jezakumullah salam aleýkum. Tada ýazylan soraglar bar indi bulara baraýly salam aleýkum diýipdir Nurdäde salamlaşypdyr Allah kuwwat hökgenem ahun Röwşen ha. Ýok ýok bu ahun Röwşen iki ortada aýdylýa bi Şu wagt ýok o şehit bolan o däl. Bu pitada bi şu wagt ýaşap ýören oglan gawja oglanlaň biri. Jezakumullah Gafurjan. Din islama kuwwat salamat boluň. Haň göräýin. Pitada musulman doganyň biri sorag sorapdyr ki gurbanlykda etiň kän bolmaklygyna bir haris bolmaklyk, nefsi jeň bolmaklyk dogrumy dogry däl la. Gurbanlykda ünsüňi Allatagalaň kabulyýetine almaly-da. Allah kabul edermika, kabul etmezmika, belkem Allaň ýanynda kabul bolsun, yhlasyňy täzeläp, niýetiňi täzeläp, ertir kyýamat güni peýda bolsun diýip, şony aladasynda bolmaly. Elbetde, hä bir zat bar, ýöne semiz öldürseň, ertir kyýamat güni şular bize kömekçi boljak köpri, syrat köprüden geçmäne. Semiz öldürmekde kyýamatdan çürim. Etinden çürim o işleri etmeli däl. Ýöne etiň özi geljek diýip etiň näme gaýgysy bar-a. Kyýamat diýip niýetimizi dogurlaýly etiň özi geler inşallah. Hop, üle gurbanyna çaň kesmek mümkin. Hop, tada musulman doganymyzyň soragy şi ki, üläni. Näçe bölek edilýär? Muşakgas bir zat. Üläni ýedi bölünýär-de. Üläni ýedi bölünýär. Oňa ýedi bölende-de näme şeýle terezi bilen çekmeli. Terezi barmy hemen terezi bilen çekmeli. Terezi ýok bolsa näme onda şol kelle başakdan ýaňky aýagyndan zadyndan goýmaly. Şo suratynda bir medende kitapda gelen gürrüň şo, şo suratynda ijaza bar. Emma gawsy näme şol şo suratynda terezi bilen çekmeli ýaly. Ýa elbetde bir zat bar munda aýdaýyn ýöne ülä girende şaýat bir adam baý bolsun-da, bir sygry özi durjak bolsun ijaza. Şaýat dört bolup bir sygyr aljak bolsun-da, dört berjekdi ejaza. Hiç onda bir muşkil ýok ýöne. Öz ygtyýaryňyzda. Hop. Iki däne soragym bar diýipdir. Subhanallah. Alhamdulillah gawy. Soraň ýaza garagözüm. Hawa, soragyňy ýaz. Inşallah göreýin, bolýa. Hop, tadan indi başa okymana bir kömege geljek ýokmy? Biziň ýoldaşlarymyzyň hiç haýsy bu gije gelibilmäňiz ýaly. Hany. Bismillah. Ya Allah. Hany haýsam bir ýerden biriňiz okymana gelip kömekleşseňiz gowy boljakdy-da. Bir aşadan geläjek ýaly bolýar. Bismillah. Aňyraydy. Hop. Salowmaleýkim ahun aga. Waleýkim essalam we rahmetullah. Sag-aman otyrmy? Hudaýa şükür men okap bereýin sen neme ediber soragyň jogap. Bolýa aýda haýyş edýän. Bir neme soraga ýok ony bärki indäge bir sorag berýänem ýok gaty ýaňky namaza gidene köp sag boluň Allah kabul etsin namazyňyzy diýip dur. Şeýdemi. Deperäjigim sen gözle bir tada bir sorag bar men bu soraga jogap bereýin sen gözle inşallah taala bolýa. A geçip gidipdir menä göremok ony. Ha bolýa sen onda hemen garaş biraz men bir tada bir göreýin täze gelen bir zat bolsa inşallah taala herkes artyk bolýamy. Bolýa bolýa bolýa. Hop bir tada musulman dogan biri bir zat sorapdyr ki üçlenji gün aýdyň ta ikindi namazyna çenli bir zat bardy şo näme şo diýipdir da dykgat ediň özi tekbiri teşrik diýip öwde tekbir teşrik bar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, Allahu Ekber, Allahu Ekber we lillahil hamd tekbir teşrik aýtmaly. Haçan? Gurbanlyň, Gurban aýyň dokuzynjy güni ertir namazdan başlaýar. Özi 23 namaz bolýar. Dokuzynjy güni, onunjy güni, on birlenji güni, on ikilenji güni, on üçlenji gün ikindi namaza çenli. 23 namaz bolýar. Tekbir teşrik aýtmaly. Farz namazdan soňram aýtmaly. Bir adam jamata gelýär, jamatdan gijä galypdyrmy, soňram jamat öz namaz yza galan okaýar-da, şonda aýtmaly, gygyryp aýtmaly özünde, her kimde aýdanda. We şo suratynda zenanlara-da öýde aýtmaly. Zenan jamatyň ýadyndan çykýar, şo günde şo kagyzy ýazyp goýmaly öň janynda, namaz okaýan ýerleri belliräk bolýar-da heleýleň, şonda ýazmaly, Öwüneki ýadyndan çykmasyn. Bir wagtda ýadyndan çyksa näme? Ýadyndan çykdy, eger ki, hamana, salam beripdir, tesbihat sanap dur, doga edip dur, keplemedik bolsa adamlar bilen, ýüzüni, gursagyny gybladan öwürmedik bolsa, şonda ýa hem gygyryp aýdamaly. Ýok, ýadyndan çykypdyrmy onda? O wajyp-da. Onda oň hakyna istigfar etmeli, toba etmeklik gerek ýaly. Şo suratynda. Otam, şo suratynda tekbir-teşrigi inşallah gaýym durmaly ýaly. Hop, ta men başa. Ahun aga biri sorag berýär-ä. Hawa. Biri diýýär, dostumyň aýalyny diýýär, başga biri bilen görüp şony aýtsam günä bolýarmy diýýär. Ha, musulman doganymyzyň bir soragy şy, ki men diýýär, dostumyň aýalyny diýýär, hyýanat etýänini gördüm başga biri bilen diýýär. Näme Hawa, diýen diýipdir. şony aýtsam günämi diýýär. Dykgat ediň wede, eger şo dostuň senden şo kepi kabul edip, Hä, şeýlemi-ä, ýüzüň ak bolsun, gardaş diýip-de, özi-de yzarlap-da, hakykata ýetjek bolsa, onda özüň aýdaga. Ýok, bu kebiň yzynda kän gürrüň bar-da, şo bu namysyň gürrüňi-da. Muň yzynda kän gürrüň bar. Şaýat ölçük bolsun aslynda, her zat mümkin. Aýdaňda senden kabul etjek. Ýa kabul etse-de, yzyndan bar ahim oň dogan-gardaşy kä palany aýtdy, saňa duşman boljak, Öňküden seni öjügjek bolsala başga bir suratynda hulasa bu wagt belki nomer telefonlar degişen telefonlar da internetiň üstünden raçak dogrulasam bolýa şolaň üstünden hawa şeýle şeýle menä seni tanyýan özüni tanytmasyn şpor bir gürrüň bar gardaş menden saňa aýtmaklyk bir ýaşaýşyň barla diýipde şo dogrusynda gabatdan aýdypda sawulmaklyk gawy ýany ýagdaýyna seretsin eger özünden kabul etjek bolsa. Özi aýtsyn, ýok, özünden kabul etmejek bolsa, ýaňky ogryny çagyrsyn, aýtsyn. Ondan göýände oň boýnunda borç ýok ýani. Hawa. Abdulla ýazypdyr ony arapça ýazypdyr Dahun aga. Şeýlemi? Bir göreýin arapça ýazanyny. Hawa, doktor ha Abu Hodar reng mikunan. Reng zerd az nazar islam. Ha bu taýda ol arapça däl, farsça ol. Zenanlara diýipdir, gaşyna reňk gurýarlar diýipdir-de, sary reňk. Göze dykgat ediň, zenanala saçyna reňk gurmaklykda özleri azat ýagny. Uşa suratynda bar, özüni awdalajak bolsa azat, ýöne şo saçyny, zadyny reňk gurýar, şony kafyrlara meňzeş etmeliler. Gaşy barmy ol goňurjamy goňurja gursun, garajamy garaja gursun, başga form reňk edip kafyrlara meňzeş bolmaklyk Oňa ejaza ýok. Öz reňkini ursun, ýa şu suratynda yzyň ahyrynda bar reňki ursun, şo suratynda bar ahym saçy bolsun zadymy irady ýok. Ýogsam dogry däl diýen. Hop. Ýene bir zat sorajak diýýär biri. Bu tada bir zat soralypdyr men ony aýtyp bereýin. Destbend alaja ýüp diýipdir. Beraý zibaýy. Bir adam diýipdir eline alaja dakýar diýipdir-da. Nahy dakýar. Ony owadandan owadan edip çykarýarlar ony. Ozal meň etigadym ýok diýýär, bu diýýär, gözden dilden saklaýar diýen etigadym ýok diýýär. Ýöne awdalyk derekli dakjak diýipdir-de. Dykgat ediň özä iki zat bar. Bir bar ah bir zat bar, bir zat bilen ahlaklanmaklyk, ýürek taýdan şoňa etigat berip, ýürek berip şoňa hakga ünsüň bermeklik. Bir bar teşebbuh, zahyry taýdan bir zada meňzeş bolmaklyk. Ikisi-de dogry däl. Şu wagt Alajaň hakynda, Nahyň hakynda gözbaş, ýylanbaş dadyran göz ýene bir zat dakýarlar. Şuny Pygamber Hudaýsaň wagtynda kafyrlar dakýarmyşdyr. Gözden dilden diýip. Yslam gelipdir bu zady külem batyl edipdir. Olakan günäkärçilik diýipdir. Muň ýerine alham gelipdir. Muň ýerine Aýatul Kürsi gelipdir. Muň ýerine Bismillahillezi la ýadurru ma'a ismihi gelipdir. Şu okymaly zatlary okyp Hudaýa sygynmaly. Nahydan näme peýda bar ahym? Kuranda peýda bar. Indi bir adam ýaňky sorag şuda, awdalykdan üçin dakýan men diýýär. Hop, awdalykdan üçin dakýan bolsaň, hop, sen musulman, kafire meňzeş bolmaklyk dogrumy? Hem çynaniki musulmanyň kafir bolmaklygy dogry däl, musulmanyň kafire meňzeş bolmaklygy-da dogry däl. Her bir zadynda, diňe alajaň-da gürrüň däl, sakgalda-da şeýle. Sakgalyň-da musulmanyň sakgaly bolmaly. Musulmanyň sakgaly näme bilen eken? Iki gapdaldan-da bir tutum, etekden-de bir tutam. Kafirleňki ýaly goýmaly däl. Saçyň-da şeýle. Saçda pygamberimiz bilkul başdan ýa göberiň, ýogsam-da syryň diýipdir. Syraňda hemmesini bir nomer bilen syrmaly. Gapdaljygyny alyp ýene bir zat edip, yslah etýän diýip, şerigat boýunça dogry däl diýen. Onsoň şu taýda musulman kafyra meňzeş bolmaklyk-da dogry däl, musulmanyň kafir bolmaklygy-da hem dogry däl diýen. Hop. Jezakumullah haýr. Haýyr doga etsin musulman doganyň biri. Hop, bu Allajan gürrüň geçdi. Muny sawaýyn başdan. Hop, sada bir zat diýipdir, soraň aňyrsyna bir ýeteýin men. Bir zady, palan size soramak gerek, bir zat ýazsaňyz bolýar, gardaş. Hop. Ýa umeden. Muny jogap berdim men. Ol oglanjyklaň eline dakýarlar diýýär-dä bilýäň ýumurtgaja oglanlaň eline ol hem türkmen ýüp dakýar nahy dakýar bir zat dakýar musulman doganlam dogry däl ýani şerigat boýunça bu zatlar küllen haram zat ýani kafirlaňky ola oglanjygyň gözi dilden gorkýarmy felak oky nas oky çüfle Pygamber aleyhissalam aýdypdyr Aýatul Kürsini bir adam namazdan soň okysa diýipdir Ölümden başga derman diýipdir. Bu zatlar bir hurafatda bir boş gürrüňler bular. Biz bu zatlara hiç bir ihtiýajymyz ýok elhamdülillah. Hop Garagözüm sen sana sorag barmy? Baba birjem okap berjek ahuna. Hawa. Biri artyk pul berse senem ony bilip alsaň. Soňam bilmese ol alana harammy ýa haram dälmi diýen. Hawa gelýä men hamana birine algym barmyşdyk. Hamana 10 müň dollar diýeýli-de, ýa 1000 dollar diýeýli. Omal on bermelmişdik maňa, maňa bilmän on bir beripdir. Maňa halal bolarmy şony almaklyk? Ýok, halal däl-la. Musulmançylykda bir şert bar. Şo köp höküm çykýar şoň içinden. O näme? Musulmançylykda ulakan bir şert, Pygamber Hudaýtagalaň özi aýdan kebi, ol bir zat iki özüň üçin gawy görýäň, başga musulman doganyňa-da şony gawy gör diýipdir. Ol bir zat özüňe ýokuş görýäň, başga kim musulman doganyny ýokuş gör diýipdir. Bir şony seň hakyňda etse näçe görersiň? Dogry däl-la. Dogry däl bolsa mes onda halal hem däl musulman dogan. Onda ýene bir sorag berýär, gurbanlykda janly paýlaňda näçe bölege bölmeli diýýär ahun aga. Hawa-da, goýun-a, goýunma, geçi bar. Onsoň goýun-a indi asyl bolmasa bir ýyl, geçi-de bir ýyla ýetmeli. Elbetde goýun alty aý dolup-da daýaw bolsa, o-da bolýar. Gawusy gurbanlyga üç bölmeli. Bir bölýärsiň, özüň oglan-uşagyňy iýdirýäň, bir bölegi mimarlardan üçin saklaýaň, Bir bölede garyp-gasarlara berýäň. Şeýtmeklik beter gawy. Ýa bir adam güni özüne, garyp güni özüne, özüne düşmeýän demişdik, özi çalypdyr. Diňe bar-ýoguny özüne saklanda bilen günäkärçiligi ýok. Elbetde bir daş-töwereginde muhtaç bolup durka olar gözlemeselikde bi hiç bir Hudaý Tagalaň bir söýýän zady däl ýaly. Elinden gelip dursa, hätmin garyplara-da kömek etmeklik gerek ýaly. Biri Abdul ýene şo parsça ýazypdyr da ony. Okaýaly şony, Rengi ebru siýah est, emma rengi zerd rengi beden est. Rengi zerd ebru ra näme? Kem neşe. Derhal söz musulman doganlar, men şu wagta çenli ýeten ylmym şi, gaşyňy zadyňy reňk gurmaklyk zenanalara şi il arasynda zenanda bir gaş barda ýa goňur ýa gara sary bolup bir belli bir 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 hurrak zenanly bolýar, şola bolmasa beýle bir zat dogry däl. Hawa. Ýene biri ýazýar ýaňky. Hawa. Şo Hudaýyň bereni maňa Hudaý berdi diýip aýdýar. Alýa welin şoň soradym. Bilmämsoň ýöne menä ýalňyş. A ýaňky puly berip aý maňa Hudaý berdi diýip alypdyr bermändirdä muň puluny yzyna. Hawa düşünýän. Hawa. Ol bana hem 1000 dollar bermişik 1100 beripdir. Ba alanda näme diýen maňa Hudaý berdi diýen. Saňa Hudaý beren zady ýok. Saňa şeýtan beripdir ony. Şeýtan ony ýalňyşdyrypdyr. Seň-de musulmançylygyňy ştada synaga salyp durlar. Sen dogry durýaňmy ýa egri durýaňmy? Bir dessan aýdaýyn gysgajyk dessan. Almanda bir musulmanyň biri bir dessan aýtýar özi. Men bir gabadrakda obada bir ýerde ýaşaýardym diýýär. Oňam diýýär taksi bilen diýýär gatnaýas diýýär-de. Oňam bir gün diýýär taksiçi diýýär. Ulaha diýýär men düşmeli boldum diýýär. Oňam şeýle puly berdi diýýär maňa. Yzyna hakydakam diýýär. Ony gördüm diýýär palança kän diýýär. Adamda nebsde bar-da, bereýinmi, bermäýinmi, bereýinmi, bermäýinmi şi içinde bir zat gozgalaň tapypdyr, o nädip dur, men bereýinmi? Palany onda aýranynda, o näme, bi puluň ezafa diýipdim diýýär-de. Onda şonda şeýle durdy diýýär adam. Näme diýse gowy diýýär, bilýäňmi? Men eşitdim sen musulman diýip diýýär. Täze biziň obamyza gelipdirsiň diýip eşitdim. Men haçandan bäri seň bolup durşuňy, oturyşyňy, zenanaň hejabyny, zadyny, Derňäp gezip ýän. Şu musulman musulman diýenleri şu mala gerek galsa dogry durýarmyka duranamyka diýip bilgeşýän saňa eda berdim diýip diýe. We biljek boldum diýip diýe sen dogry adammy ýa egri adammy diýe. Ýaňky musulman şonda gürrüň berýär şu külli emmanym suw boldy diýýär. Ýa Allah entejik mal üçin tas bir adamyň yslamdan göwresini çekmeklige sebäp boljak boldum diýýär. Onam şo taýdan ol pul, edahy pul saňa Hudaýyň bereni däl, şeýtanyň bereni ol. Şeýtan ol adamy ýalňyşdyrypdyr. Sag bolýa ahun aga, dogry dogry diýýä, sag bolýa. Hawa, şeýtan ony ýalňyşdyrypdyr, seň üstüňe gelip dur. Hudaý tarapdan saňa bir synag şo. Dogry durmaklyk gerek inşallah. Yzyna bermeli alan ýalňyş. Hawa, hawa, yzyna bermeli, hawa. Hawa şeýle. Hawa, başga soraň barmy? Başga ýok, şumada aňky neme Ýaňky sag bol diýdiň soňky başga ýok. Hop, sada bir sorag bar bir göreli. Ussat ýek soal diýipdir. Ýe nefer puli haram biýat be hesabeş ýani bada zerýapun mifehme haramy. Musulman dogan bir sorag sorapdyr. Bank kartyma diýe pul girýä birden diýä-da. Girenden soram diýe bildim diýe haram pul diýe. Näme etmeli diýe. Haýsy bir puly ki haram suratynda eliňe gelipdir, eýesiniň-de kimligide belli däl. Ýa döwlet tarapdan gelipdir, döwlete bermeli diýen gürrüň ýok ony. Şu garyp, muhtaçlar bar daş töweregiňde, garyp bolmaly-da, zekat alýan adamlara. Şolara bermeli, sadaka niýetiňde bolmaly däl. Şony haramy sadaka berip bolmaýar. Ýa-da ony şo bir emmanyny bir tezek degende ýuwýaň-a, şoň sogaby bar-da, şo suratda haram puluna emmanyňa tezek degen ýaly sawýarsyň, garyplara bermeli şo suratynda. Hawa, şeýtmeli. Ýene bir sorag berýär ahun aga. Hawa. Ahun aga altynjy ýewreýleň güni diýýär, altynjy gün diýip, şol gün ýeke özi beklemek haram diýdiler. Hadys ba diýýärler diýýär. We-de Altynjy gün. Hawa-da, hadysda altynjy gün diýip jumga güni diýýäňiz, mysal şeýle dälmi şo? Ýok, ýok, jumga güni bäşinji güni. Şeýlemi? Altynjy güni o bazar, bazar gününiň öň Hä, ýany. boldy, boldy. Hä, we-de hadysda Pygamber Hudaýa öz hadysynda şenbäň gürrüň ýok. Bilýäňmi? Jumga günden soň biz bir güne şenbe diýýäs-de, şu altynjy gün de jumga Şenbe hä. soň ýekşenbe. Hä? Dogry dogry Hawa. şenbe şo dogry Şenbe diýýäs-dä biz, ýekşenbe diýýäs dogramyza. We-de meň ýeten ylmym, Pygamberimiziň okan hadysym şi, jumga güni Arada tutmadyň üçin bellemäň diýipdir-de. Ýa juma gün hamy juma gün tutjak, juma mübarek gün, juma gün hepdäň aýdy bolýa, palan bolýa, dogry däl şi. Bir wagt bir tutsaň tutarsyň, ýöne adat edip juma gün palan diýip tutmaly däl ýöne. Ondan gaýry günlerde men şu wagta çenli gören ýerim ol barahym ýewreýleňki, mesihileňki, ýehudi ýehudileňki-da, olaňky diýip-de arada tutmaly däl diýen gürrüň Men göremak bilemak ýani. Göremak. Hawa. Ha boldy boldy. Dogry. Şu altynjy güni ýewreýleň güni şoň üçin şo agyz beklemeli däl diýip sorag berýär. Dogry diýdiň onda boldy. Hawa şeýle. Dogry. Hop. Bu taýda başga bir sorag bar jogap men muňa jogap beräými? Ber ber owo bärde aşakda. Bu taýda musulman doganymyzyň bir sorag sorapdyr ki kafir kafir adamlar bar. Mesihi bolsun haýsy bir doňuz bolsun bir futbal oýnaýar diýýär-de. Onam şony gawy görmeklik, şu futbal oýnaýany gawy görmeklik. We-de, awala futbaly gözlemede gürrüň bar. Sen futbal gözleýärsiň, şerigat boýunça budy görnüp dur, zady görnüp dur, bular dogruja awrat, şerigatyň öz boýunça şuň özi haram zat, dogry däl ýagny. Ondan soňramda arada utanma, utduranma, saňa näme? Seňä jübiňe zat gerenak, ýöne boş, Boş bir gyk-çyk ýöne. Gijäň bir wagtynda. Ahuna humar ýaly pul goýýarlar-da şoňa. Howlukma, ýekan-ýekan aýdaýyn, howlukma. Howlukma. Onsoň göze, sen bir gardaş göze, Säýet men gürrüň berip durkam, men gürrüň tökesin soňra bir zat diý, bolýarmy? Boldy, boldy. Bolýar, bagyşla kyn görme ony. Boldy, boldy, boldy. Şol soňram bulary bölek-bölek edip kesip oglanlar wideo dogurlaýarlar-da. Birde men akyp barýan-da Hudaýdan towfygyndan, oşo akyp barýarka öwreden daş oklama bolýarmy? Hop, dykgat ediň öde, futbal gözlemeklik, futbalyň içinde mesihi bar, gawy görmeklik. Awala futbal oýnamak, gözlemeklikde gürrüň bar. Oýnamaklykda gürrüň ýok. Oýnaňda namazyňa muzahym bolmasa, dähretiňe muzahym bolmasa, Başdaky wezipeleriň muzahym bolmasa, awratynda örtgüli futbalda bir oýnuň meýli, munda bir aýyp ýok. Elbetde şu wagt üçin telewizion, telewiziondan futbal gözlejek bolsak, oňa dyzy bilen gabat awrat, odaki budunyň ýarsyna çenli görnüp dur. Bu dogruja haramyň biri. Şerigat boýunça muny gözlemek dogry däl. Ikilenjiden-de, o gapdalda ýene goşa tepjegiň günäsi bar. Pygamber Hudaý salam hadysynda gelýär, Nehen Nebiýu sallallahu aleýhi anis semer, ew kema kale sallallahu aleýhi weselam, Pygamberimiz ýassy namazyndan soňram, boş bikar, hiç dünýäňde peýda ýok, ahyretde beýda peýda ýok, boş bikar oturmaklyk günäkärçilik diýipdir. Bu daşyň başynda otyrsyň, boş bikar, hiç ýarymyňa peýdaň ýok. Otam üçlenjiden-de, boş bikaryň üstünde sen Telewizionyň ýanyp dur, barygyň serf bolýa, suwuň serf bolýa, iýgiçiň serf bolýa, bihuda malyňy berip dursuň. Onsoň ol oturan jamaatçylar-da gumar oýnap durlar. Görseň bärdäki otursa gumar etýär, sen gumar etmeýäň diýirler. Ýaňky zatlar bilen şerigat boýunça şol dogry däl. Indi elbetde bolsa bir däne futbolist bar bolsa, hamana Ronaldo ýalak bolsun. Şu Ronaldo hulasa Allah diýýär, Bismillah diýýär, Elhamdülillah diýýär, Gazzadan defa edip dur. Şu form bir haýyrhahana işler bar. Şu taýdan köşel kafir-de bolsa şu zatlara etýä. Şoň şu ahlagyny gawy görmeklikde irat ýok. Emma belki başdan aýak Ronaldony gawy görmeklik ki o bir manasy eger musulman däl meň başymdan ol aslan dogry däl. Hop musulman dogan sen aýdagyn. Neme diýä, hökman üç bölmän hemmesini etiň paýlasam bolýamy diýä gurbanlyga soýlaman. Gurbanlyk Ýeten ýerine gurbanlyk Soýlan gönüni ýa-da goýuny. Dykgat ediň we-de biri. Hawa. Gurbanlyk öldüreňde, aý, ijaza bar malyň gurbanlyk şudur hemmesini bermeklige. We-de öz oglan-uşagyňa aç goýmaly diýen gürrüň ýok. Diňe bir özüň bolsaň, ne zenan bar, ne oglan-uşak bar, hiç zat-da ýok. Özüňde ete-de höwäsiň-de ýok. Berseň ber aga, sadakaň bolar. Emma ýok-da zenanaň bar, oglan-uşagyň bar. Saňa-da myman geljek, hi? Bu zatlar derekli. Ol dogry däl ýani. Öz oglan uşagyňy mährum etmeklik dogry däl ýani. Boldy Merjeniň soragy. Başga ýok ahun. Boldy boldy. Pitada-da bir musulman doganym Nury däde sorapdyr ki, Alajan diýýä, haja gitjek bolanlarynda diýýä, oglansyň eline dakýarlar diýýä-de. Bihut zatlar, eý biziň bu hajy diýip duran zat Hudaýdan rahmata salynda, näme diýeýin. Haja barýarlar, başdan aýak günäkärçilik. Bawer et ýaly. Tagsyr kimde? Tagsyr tagsyrlarda. Millete aýdylanak, diýilenak, düşündirilenak, ahun diýip bereniň özi şo zadyň öwre çyk gezip ýör. Ol hajy sadaka diýip million, million, million harç etdirýärler. Hemsaýalar gurbanlyk salmaýan ýer. Hor gezip ýör. O bilen işli adam ýok. Hudaý Tagalaň söýýän zady däl. Pygamberimiz haj edipdir. Dört halyfa haj edipdir. Dört ymamyz haj edipdir. Hiç haýsy haja gitjek diýip haj sadaka beren zady ýok. Bärden bir bejerilen zat. Ýarym bile sogap ýok bu zatlarda. Ýarym bile sogap ýok. Ondan soňram bir haja gitmeli bolsa, bir topar heleý, daraň diýlen könek bilen her zat bolsun sen. Şu forum gitmeklik o Frutka airporta baryp, uçanyň ýanyna baryp, şu forum gatym-garymlyk edip, şu durşunyň özi günäkärçilik ýaly. Üstüne pul seçip, bir zat edip, düýn-öňňin-de bir zenana näme soraýan? Ahulla oňa düşündiripdir, hawa şeýle-şeýle zenana hajyda maňlaýy, hä, açygly bolmaly diýýärler ha oňa. Hop, hajyda dogry aýtýarsyň zenanaň tegelek ýüzi açygly bolmaly. Hop, galan on bir aý näme? Pygamberimiz şu tada La tentakibul mer'atil muhrime. Muhrim zenany o-da ehrama girenden soňram zenana ýüzüni örtmesin diýipdir. Ellikde geýmesin diýipdir. Näme manasy bar şuň gardaş? Şuň manasy şy, bärki wagt zenana ýüzüni örtügli bolmaly, eline-de dahy çyksa ellik geýmeli diýip aýtdygyda. O ahun aga muny on bir aý oňa aýdan zady ýok. Gelip indi haja gitjek bolanda, bu magnaýyňy aç diýýän hagi, bir owal örtýän bolmaly-da, şonda aç diýip destur beripdir diýýär-de. Şular adamlar külli marş suratynda ýoldan çykarylýar. Bu millet-ä bilenak. Onsoň mundan-da gitseň beýle diýip Mekgä barsaň o haja gidip gelen ahunyň biri aýtdy. Ahulla gazanýar şeýle diýýär. Näme bar şu ämin kabul bolsun getir bärik. Ämin kabul bolsun şo doga edip pul alýarlar diýýär. Hemmesi däl ahullaň ýöne ýüze togsany şeýle bolar gynansak-da. O öwrüp gaýdanda-da aýally ogullarymyz otadan o otada-da otada o äkit çekdirip heleýi erkek gaçdyryp bir zat edip şo tada öten ýyl aýat boldy. Türkmen ahulla heleýler bir gapdalda, erkekler bir gapdalda. Aýat alyp otyrlar, aýat berip otyrlar. Baba, awam millet-ä bilenak, gözüňe dönen, ahun aga, sen ki bilýäň, 53-lenji aýat, Sure-i Ahzab, Allah Tagala we izâ seeltumuhunne metâ'an, Pygamberiň heleýlerinden bir zat soramasaňyz, fes'elûhunne min werâi hijâb, perde bolmaly ortada. Meň aýdan zadym däl, siz dogry Hanefi mezhebiň öz fukahalaryň aýdan gürrüňi. Heleýkany perde bolmaly, Mekgede otyr, darda perde ýok. Millet näce öwrenmeli şu zatlary ozal? Millet näce öwrenmeli? Om äkit çekişip, bir zat edişip, mährem kim, namährem kim, öwrük gaýdanda-da ahun agala, oý bagyşla ol hajy agalaň köpüsi pygamberiň enäniki mübarek sakgalyny munda aşgallanyň içine guýup, hawa, oşa suratynda aýally ogullarymyz aňyrdan gelende bir akja ýaglyk geýip, näme boldy gelneje, hajy bolduňmy, hawa, kim üçin gitdiň? Hudaý üçinmi? Bu akja ýaglyk näme onda? Muny kim üçin? Hudaý üçin bolsa muny ine kime belli etjek bolup ýaň? Bu-da dogruja ryýaň özi. Ryýa bilen şöhret, bir at gazanjak bolmaklyk-da Hudaý sen muny kabul etmeýär ki. Heý Allah Taala haýyr etsin-dä. Türkmen, türkmen diýsene. Türkmen, türkmen teleke millet däl diýen. Türkmen, türkmen. Ýene sorag bar. Jan aýt aga. Ahun aga çilim çekseň täret pozýarmy diýýär bir. Ýok. Çilim çekmeklik günäkärçilik, ýöne dähediň pozanak ýöne. Başga soraga ýok. Bu tada bir sorag bar. Sorag sorapdyrlar. Il arasynda gaty bir tanylýan ahulla bar diýipdir. Her ýylda şular diýipdir, kerwen bilen hula haja gitýär diýipdir-da. Başyň haky zaýa bolýarmy ýa bolanakmy? Men muň hakyna ylmym ýok ki biriň haky zaýa bolýarmy ýa bolanakmy dogrusy. Bilemak muny. Biriniň haky zaýa bolýan bolsa dogry däl ýani. Eger Ýani öde şu forumda ki men hamana her ýylda haja gitmek diýen ol adam döwlet içinde adamym bar bir zadym bar. Men her ýylda gitýän bolsam. Men her ýylda gitmekligimde. Bu taýda adamlara zulum bolýan bolsa, kemçilik gelýän bolsa, gidibilmän galýan adam bolsa dogry däldir. Ýok, men gidemde gitmände millete bir zerer bolmaýan bolsa, zahyr görnüp durşy munda irat ýok ýani. Hop, bu taýda ýene bir göreýli. Bu taýda musulman doganymyz diýipdir, meni bärik getir diýýär-de, men diýýär, efire çykjak diýipdir-de, bu taýda joft diýilýär-de oňa. Garagöz Instagram göterenak, bagyşlaweriň. Hawa. Bu taýda musulman doganymyz gowy sorag sorapdyr, eşidýäňmi? Pygamberimiziň hadysy bar. Pygamberimiziň hadysy bar ki, Aýatul Kürsini her namazdan soňram Aýatul Kürsini okysaň, Pygamberimiz diýipdir diýýär-de, şol adama hiç zat manyg däl, meger jennete girmeklikden çykypdyr diýýär. Ýagny şu Aýatul Kürsini okysaň, dogry jennet diýipdir Pygamberimiz diýýär-de. Hop başga günäleri näme diýýär. Muny ýalak buşlukla Pygamber salam sahabalara beripdir. Sahaba Pygamberimiziň öwünde sahaba muhlis sahaba. Pygamberimiz şu buşluklary muhlis sahabalara beripdir. O ýandak gezip ýören munafyklara beren zady ýok. Bu gün ady musulman aýallar onuň hakyny kesip ýör mirasda. Allak gezip ýör. Haram et gezip ýör. Haram gözläp gezip ýör. Haram içip gezip ýör. Muny ýalak buşluklar oň hakynda däl. O çyn muhlis mu'minleň hakynda muny ýalak buşluklar. Ki başardygyndan günä etjek däl, bu zatda günä edähde yz ýanyna jobran etjek ýaly. Hop. Bu taýda ýene bir sorag sorapdyrlar. Şerigatda hawa. Ha. Susak hakmy? Düşünmedim muny. Şerigatda bir zat hak bar diýipdirler. Düşünmedim dogrusy. Hawa. Başga soraglary men gözläýin. Hop, muny aýraýly. Näme ekenem? Bu-da şu öňki. Garagözüm bir zady ýazanda bir ýazsaň bolýar, üç-dört tarap ýazypdyrsyň. Dört tarap. Bir zady dört tarap ýazypdyrsyň. Hop. Susak hak. Muny men düşünmedim dogrusy, susakyňa düşünmedim. Hop, bir mezende boldy gardaş, sagat on bir ýarym bolupdyr, bir gije bolar edäýliň. Boldy boldy ha guna sag boluň saman ýatyň. Näçe inşallah taala. Ýok boldy sorag ýok. Ha duran bir ahun aga. Bolýa bolýa Allah kabul etsin. Ahun aga tebärek çykmak barada aýdyp beräýiň bize. Anna agşam tebärek çykyp barýa beräý diýýäler welin şoň barada diýýä. Tebärek çykmaklyk hawa sure mulk tebäreki çykmaklyk 29-njy paraň başy Ol anna güne has däl, her gije pygamberimiz ýatmakaň okymaly diýipdir. Gabyr azapdan nejat boljak şonuň bereketine diýipdir-da. Onam biri okyp ber diýse, ol okyp berip näme sen oňa okyp berip şoň sogabyny şoňa bagşlajakmy? Näme etjek? Göze dykgat ediň göze Kuran okaýaňda, men şo Kuran okaýan. Hop hatm etýän. Ýa bir bölek okaýan. Şu bölegi men diňe özüme ýa eneme bagyşlaýynmy? Atama bagyşlaýynmy? Kime bagyşlaýyn? Kitapda gelşine görä şi bütin hemme adamlara bagyşlanyň bilen-de sogap kemelmeýär diýýär. Menem a tebärek çykypdyryn. Sogaby saňa bagyşlaýynmy? Iki adama. Ýok. Kitap şu gelýär, bütin hemme ynsanlar ebedi imanly ynsanlar. Geçen pygambarlar zenan oglan uşaklary. Olar iki pygamber ýar bolupdyrlar. Hemmesini ruhuny bagyşlasaň-da, kemelmeýär diýýär. O zaman men şu taýda özüm Kuran okaýamda, hemme kişä bagyşlaýan. Wagt hiç belli boldumy indi oňa maňa tebärek çyk diýmekligiň manasy ýok ki. Çykyp bagyşlabermeli. Şo suratda elbetde tebärek çykdyryp pul berýärler bolsa, bir zat edýän bolsa bu zatlary almaklyk asyl günäkärçilik ýaly. Hop, bu tada başda-da palança sorag etipdirler. Bu gije bolar edäýliň, näce maslahat? Men-de ýadap bardym. Boldy, boldy. Boljakmy inşallah taala. Şeýdem bolýar. Inşallah ýene bir gije gelerin, bolýar. Inşallah. Jazakumullah. Assalamu aleýkum. Bolýar. Muny save edeýin men.